Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baqy tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýär. Şun Halk Maslahatynyň diýwanynyň binasynda Türkmenistanyň prezidenti Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Halk Maslahatynyň birinji çağrylşynyň agdalary mejlisiň deputatlary bilen duşugy boldy. Onu garaşdyry Türkmen döwletiniň ötüşiniň nowatdaky tapgyrynda parlamentarlaryň öňünde durýan möhüm wezipler kesýetlendi we oň uğurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Wajib döwlet maksatnamalary we demokratik özgertmeleri kanunçyk taýdan üpçün etmek meselleri milli liderimiň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Ýeri bilen Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan Köşkler toplumyndan paýtagtymyň günorta künjeginde ýerleşýän Halk Maslahatynyň diýwanynyň binasyna geldi. Hormatly prezidentimiz bu ýerde Halk Maslahatynyň birinji çağrylşynyň agdalary mejlisiň deputatlary bilen duşup geçirdi. Orada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agdalary halkyň arkadagly zamanaty ýylynyň ýurdumyzy uly joşun bilen bayramçylyklar bellenýän şuny gözbaşyn şöhratly taryhymyzyň gadymy döwürlerinden alyp gaýdan döwletligimiziň milli kadrlaryny esaslanıp men galanan üstünlüklerimizi arttırmak hem de öňde duran uly işlerimizi we ýeňişlerimizi kanunçylyk taýdan berkitmek üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agdalary bilen duşmagy zerur hasaplandy. Mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmagy oňup durulan wezipeler aral maslahatlaşmagy şeýle täze bilen maksatlary kesýetlemegi möhüm hasap etdim. Halkymyzyň wekilleri gatnaşmagynda şu ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisinde biz merdana tawawulamyň farasatly däplerini we jemgyýetimiň demokratik kadrlaryna ýerip döwlet hem jemgyýetçilik durmuşyna hem de halkymyzyň mähfiýetlerine degişli möhüm soraglary ara maslahatlaşdyk. Garaşy döwletimiň we onuň hem institutlaryny geljek 30 ýyl ösürmek hem esasy uğurlaryny keyfiýetlemek maksady bilen berkarar döwletiň täze eýamynyň galkanyşy Türkmenistanyň 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek milli maksatnamasyny kabul etdik. Ve halkymyň hem bagtyar geleceğin hatyryny täze belirtdikleri tarap önemli baryan atawatymyzy ösürmek geljekki döwürni berkarar döwletiň täze eýamynyň galkanyşy diýip atlandyrdyk. Şoňdan bagtda her öňde duran wezipeler 2022-nji ýylda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we mejlisiň işiniň esasy uğurlary boýunça geçirijek çädiriň meýilnamasyny aral maslahatlaşar. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agdalary we deputatlary. Merdana tawamlamyň farasatly däplerini we agdyr jemgyýetimiň demokratik kadrlaryna ýermek bilen biz ýakyn ýagny hem şu ýylyň 11-nji fevralyna halkymyň wekilleriniň gatnaşmagynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisini geçirdik. Mejlis halkymyz üçin aýytly akbal kesýetleýiji taryhy waka bolan öz ykdyrly ösüş ýoluna gadam basylan fursatdan başlap mehriban watanymyza gazanılan üstünlükler. Garaşsyzlyk ýyllaryna ýeten sepetimi baradaky möhüm soraglary ara alyp maslahatlaşdyk. Täze galkanyş we beýik özgertmeler ýamyna hem de berkarar döwletiň bagtýarlyk döwründe amala aşyrylaryň giň gerimli durmuş syýasy maksady özgertmeler şeýlem döwlet we jemgyýetçilik durmuşyna halkymyň zan mähfiýetlerine degişli beýlik hem möhüm meselelер hakynda gurrun etdik. Äärki döwürde garaşy döwletimiň we geljek nesilleriň akbaly üçin äär uly jogapkärçiligi bellemek bilen biz
bir karar devletin täze eýýamyň galkyny Türkmenistanyň 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmäň milli maksatnamasyny kabul etdik. Maksatnama garaşy döwletimiz onuň hem institutlaryna geljek 30 ýyl ösdürmäň esasy ugurlaryny kesitlemek maksady bilen taýýarlandy. Şeýle biz ýurdumyz 2022-nji ýylda durmuş ykdysadyny ösdürmäň maksatnamasyny hem de Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin maýa maksatnamasyny kabul etdik. Halkymyzyň geljeginiň bähidini ötüşüň täze belentliklerine tarap anamly barýan atawatanymyzy ösdürmäň hem geljek döwrüni bir karar döwletiň hem täze eýýamynyň galkyny diýip atlandyrdyk. Şuna bagly halkyň arkadagly zamany dinlemen gozaşyny şöhratly taryhymyň ören ýerkem döwlerden alyp gaýdan döwletligimiziň milli kadrlaryny saklanyp şu Türkmenistanyň milli geňeşiniň agzalary we deputatlar bilen duşmagy hem de şu alyp barmaly işlerimiň meýillamasyny aral maksatlaşmagy zerur hasap etdi. Bizim şu alyp barmaly işlerimiň meýillamasyny taslanmasy ähliňizde bar hem siz onuň bilen tanışasyňyz diýip hem pikir edýär. Hormatly Türkmenistanyň milli geňeşiniň agzalary. Şu bir garaşly döwletimiň taryhynda ýene bir ören mühim senäni. Ýagny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmeýän şeýlem döwlet baýdamynyň döredilmeýäniň 30 ýylyny giňden belleýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna döwlet baýdagy milli buýsunjumyzdyr. Biz bu gymmatlyklarymyza watançylyk doýuýmyzy artdyrýan. Dörejlik hem zähmet joşgyny huzurlandyrýan mukaddeslikler hökmüne aýratyn hem hormat goýýar. Konstitusiýa erkin, asuda, parahat we bagtyar durmuşymyň kanuny kepillendirmesi bolup durýar. Konstitusiýamyň esasynda biz jemgyýetimiň hem demokratiýa, hukuk we dünýäwi döwletimiň hukuk binýadyny döretdik. Adamyň hem raýatyň hukuklarynyň, azatlyklarynyň hem de borçlarynyň, häkimet we durmuş edalarynyň kämil ulgamyny emele getirdik. Konstitusiýamyň binýat goýjy ýörelgeridir, kadalar esasynda kanunlaryň, kodekslaryň we kararlaryň ýürleşýäni kabul etdik. Jemgyýetimizi ösdürmäň maksatlaryny, häzirki döwrüň talaplaryny hem de öňde barjy dünýä tejribesini gollanyp konstitusiýon, durmuş ykdysady we jemgyýetçilik syýasy özgörtmeleri amala aşyrdy. Köp partiýaly saýlaw ulgamyny döredip, iki palataly parlament ulgamyna geçdik. Halkymyň uzak taryh hem döwrüň dowamyna toplan tejribesine daýanyp şeýleme garaşlygynyň we bir taraplamyň konstitusiýon kadrlaryna esaslanıp biz mehriban watanymyzyň halkara awray mertebesini iýdigdirli ýoklandyrdyk. Ötüşüň hem paragasynyň hatyrynda dünýäniň dowanyk halklary bilen dostlukly gatnaşyklary gollamak baradaky maksatlarymyza laýyk gelen işler iýdigdirli amalla aşyrdyk. Bizim möhüm halkara soraklaryny çözmäge gönükdirler. Netijeli hem tekliplerimiz halkara gurumlar tarapyndan bıragylan gollandy. Bizim başlanýymy bilen baş assambleýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň merkezi aýdy üçin öňdaş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň orny pandemiýa we koronavirus keseler döwründe we şonun soňky döwürde durluk ötüş maksady bilen durnukly we agtywaly halkara gatnawlaryny öpçün etmeýän üçin uluglaň ähli görnüşleriň arasynda ara gatnaşygy berkitdik. Birleşen Milletler Guramasynyň we maktasady hizmatdaşlyk guramasynyň arasynda hizmatdaşlyk arty kararnamalar
kabul edildi. Dutuar yasamak senetçilerinin. Dutuarda saat salmak. Ve bakışçılık sunutunun UNESCO'nun adamların maddi medeni mirasının sanatına girilmeli hem halkımız için şanlı vaka var. Ondan başladı. Türkmenistan Birleşmiş Milletler Kurumu'nun gender dengliğinin ve zinanların hukuklarının hem de mümkünçülüklerinin meseleleri boyunca düzümün yerini yetirici kengesinin ağzalığına hem şu kurumunun Avrupa İktisadi Komisyonu'nun vice başlıklığına UNESCO'nun hükümetdarı Okeanografiya Komisyonu'nun yerine yetirici kengesinin halkara hidrogeologiya maksatnamasının hükümetdarı kengesinin hem de enseme beyleki halkara düzümlerinin ağzalığına saylandı. Devletimin hem cemiyetimin her bir şahsiyetin behfiyetlerini nazar almak bilen bir doğrun taraflarına layıklıkta milli kanunçuluk dünyamızı hemişe kemilleştirip duruyor. Esası kanunumuzda 2020 yılda ütkötmeler hem koşmaçalara girilip yurdumuzun iki palatalı parlament ulumunun iyisinin hukuk esaslarını dörettik. Esası kanunumuz hem saylov kodeksimizin täze düğümlerine layıklıkta Türkmenistan'ın Milli Kengesinin halk maslağının ağzalarının saylovlarını üstünlükli geçirdi. Bunun öyle yurdumuzun bu kişilikli ve kanun çıkarıcı dağının ölçüsünün täze düğümlerine tarihi vaka bolli. Karası devletimizin kanun çıkarıcı hakimiyetinin alıp baran işini hiltayda täze derece çıkardı. Kabul edilen kanunların ve beyleki kadalaştırıcı hukuk namalarının hilini hasta yok olundurmağına yardım verdi. Türkmenistan Milli Kengesinin ağlarları ve deputatları demokratik devletimizin adaletli rayet cemiyetimizin hukuk esaslarını berkitmek hem de kanun çıkarıcılık işini kemilleştirmek bilen birlikte yurdumuzda demokrasiyani ösürmek. Devletimizin adam hukukları vavatta halkara borçnamalarını yerine getirmek bilen mağlı mühim işleri alıp barıyarlar. Hürmetli adamlar, eğer umman alanda biz Türkmenistan'ın konstitusiyasında nusoluk, demokratik, hukuk dünyavi devlet hem de rayet cemiyetini dörüdenimizi anlamayan aydip bileriz. Hürmetli Türkmenistan'ın Milli Kengesinin ağzaları ve deputatları. Yurdumuz 2022-2052 yıllarda ösürme kabul edilen esası uğurlarına layıklıkta şöyle kanun çıkarıcılık komisyonuna ömürde ulu hem vazifeler duruyor. Bu vazifeler adam hukuklarını ve azatlıklarını korumak. Kanun çıkarıcılık ve onun kadrları, aksayeti, durmuş siyaseti uluğunu alam, bilim, medeniyetimde yaşar siyasetinidir fan uluğun öz içine alıyor. Taşı, kurşuğu korumak. Tiviyetten peydalanmak ve agresyonağı toplumlu. Türkmenistan'ın daşarı siyasi işini yerli ve kişilikli hakimiyet ve yerli özünü dolunmuş idaralarını sayılovları göz önünde tutuyor. Ne şuurda doğrun hem ruhuna layık gelen kanunun taslamalarını tayarlamak, milli kanun çıkarıcılığı teyze derece çıkarmak esası işem bolup duruyor. Ne maksat bilen. Birinci, Türkmenistan'ın Milli Kengesinin halk maslahatının ve meclisin halkara hem de parlamentari işinde dışarı yurt devletlerinin parlamentari halkara kurumaları. Şotana Birleşmiş Milletler Kurumu'nun düzüm birlikleri olan katnaşıkları puhtulandırmak. Ve ösürmek boyunca iyi işi maksada günüktürüp devam etmeli. Bunun öyle. Bir taraf devletimizin halkara başlanışlarını, golun mühim kuralı,
bolup durýar. Anyk siyasi ölçekleri, sagdyn oňun geljegi, umumy karar edilen we hemmelere düşükde bolan insan gymmatlyklaryna esaslanýan bu işte bizim taýarlan halkara gatnaşyklarynyň dialog parahaçylyň kepilatly täze pelzepemiz işçi hem durmuşy geçirilýär. Şu işlerin çäklerini 2022-nji ýylda gözüňde tutulan halkara çärelerini ýokary hem gurumçylyk derejesinde geçirmeli. Türkmenistanyň Milli Geňeşi, Daşary işleri ministrligi bilen birlikde may aýynda meýleşdirilen Merkez Aziýa ýurtlarynyň hem Russiýa Federasiýasynyň parlamentara forumuny şeýlem şu forum hem çäklerini Wenalan dialoguny ýokary derejede geçirmegi üpçün etmeli. Merkez Aziýa ýurtlarynyň Wenalan dialoguny şu Türkmenistanyň başlyklygyna geçirilýändigini ýartlamak hem isleýär. İkinci, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmegi, döwlet baýdanlygynyň döredilmeginiň 30 ýyllyk şany tenetiniň hormatyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiň bilelikdäki çärelerini geçirmegi göz öňünde tutmaly. Esasy kanunlaryň hem de onu beýan edilen kadaryň hem de düzgünleriň mazmuny giňden düşündirmeli. Ýurdumyň ministrlikleri hem pudak edalary, häkimlikler, siyasi partiler hem de jemgyýetçilik birleşikleri bilen birlikde adam hukuklaryny we hem azatlyklaryny goramak boýunça alyp baran işlemde iýdiglerli wagt etmeli. Hem şu teneleriň hormatyna halkara hem döwlet derejesinde maslahatlary, sergileri, forumlary, beýatçylykları, dörücülük ruşuklaryny hem geçirmegi meýilleşdirmeli. Üçüncü, ata vatanymyz ösdürmeň täze zamany bolan berkara döwletimiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyň esasy kanun kadrlaryny hem düzgünlerini täze zamanyň ruhuna we talaplarına laýyk getirmek maksadı bilen Türkmenistanyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça teklipleri taýarlamak hem zerur dip hasap edýär. Şondan baglyqda öňde barjy dünýä tejribesi, konstitusiýon kanunçylygyň kadrlaryny we düzgünlerini ýendirýärek jykmejik öwrenmek aýratyn mühim dip hasaplaýar. Şu meselede ulut häkimet edalaryny işini kämilleşdirmek, hukuklaryna, borçlaryna we aksiýarlyklaryna gaýtadan seretmek, şol teklipleri taýarlamakdan esasy soraglar bolmalylar. Dördüncü, berkara döwletiň täze ýamynyň galkynysy. Türkmenistany 2022-2052-nji ýyllarda durmuş hyklatydan ösdürmeň milli maksatnamasyna göz öňünde tutulan düýpli özgertmeleriň hukuk esasyny döretmek, kanunlary ýygyderli hem kämilleşdirmek boýunça bazar ykdysadyat şertlerinde pudoklaryň işiniň netijelerini ýokarlandyrmaga gönükdirilen ençeme mühim hem wazipeler ýüze çykýar. Şol pudoklaryň dünýä ykdysady giňişine işçe goşulmak, raýatyň telekeçilik başlanmışlaryny gollamak, maýagam işçiligini höwüslendirmek, döwlet eýetçiligini hosullaşdyrmak hem paýdalar jemgyýetlerini öwürmek hem zerur bolup durýar. Depunýasiýan bazar gatnaşyklary şertlerine bir ýurdumyzyň sebäpleriniň täze üçünçülük ulgamlaryny döredýär. Telekeçilik işiniň netijelegini hem ýokarlandyrýar. Importy çalışan önümleri arttırmak boýunça işleri çalplandyrýar. Şoňa ykdysady we senagat zorluklaryny döretmek, olaryň netijeli işlemegini gazanmak üçin kanunçylyk namalaryny kämilleşdirmek ýaly mühim ugrulary hem uly ähmiýet bermeliler. Beşinci, ötüşün täze zamanyň şertlerini biz öňümizde ýurdumyň
seyitlerini depkin ösürmek wuzifesini oýdum. Hem şonuň bilen bagly ähli welaýatlaryň, etraplaryň, şäherleriň, owalaryň ilaty bilen netijeli hem işlemek ýoly goýmaly. Şu maksat bilen iş meýlanmalaryny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyny hem mejlisiň komissiyatlaryň göçme mejlisini geçirmegi göz öňünde tutmaly. Yerli okuyçilikli häkimet edaralaryny hem yerli öz-özünde dolunuş edaralaryna gurumçylyk hemde usulet kömegini bermeli. Saýlawçylar bilen hemişe gatnaşykda bolmaly. Selam raýatlaryň hatlaryny, ýol tutmalaryny hem tekliplerini iýidigderli öwrenmeli. Olar bilen jemgyýetçilik kabul edişiklerini geçirip adamlaryň günnelik durmuşy hemde islegleri bilen gyzyklanmaly. Kanunyň kadalaryny hem döwletimiň alyp baran içeremdaşlar siýasatynyň maksadyny düşündirmek işini dowam etmeli. Sewitler depkin ösürmek, üpçün etmek gelecekde ýolumyň hökümetiň işiniň esasy ugry bolmalydyr. 6. Bir tarap döwletimiň parahaçylyk söýüji siýasatynyň çäklaryny, harby özgertmeleri geçirmegi we bu urdaky kanunçylygy kämilleşdirmegi dowam etmeli. Şu işin çäklaryny häzirki özgertmeleri nazara alyp harby borçluluk we harby gulluk hakynaky, gorunluk hakynaky Türkmenistanyň döwlet sergide hakynaky kanunlary değişik ütkötmeleri we hem goşmaçylary girilmeli. 7. Her zaman şertlerine, hukuk tertibini ve kanunluğu üpçün etmek soraglary demokratik cemiyeti yktybaly ösürmek hökmany şerti bolup durýar. Şoňa görä Cinayet kodeksinin kadalaryny we düýünlerini kämilleşdirmek boýunça hem işleri dowam etdirmek zerurdur. Kiber cinayetçilik, internet seriştelerini ulanmak bilen amal aşyrlayan cinayetçiliğe maglumatlary goramak babatdaky cinayetçiliğe garşy görüşmek meselelerine aýratyn hem üns bermeli. 8. Bazı iqtisadiyet şertlerini biz alma esaslanan iqtisadi siýasaty alyp barýar. Daşarky bazarda beýtesi ukyply, harypdan ölümçiligini giňeltmek aýratyn üns berýär. Ýolunda ýönerilen harypda bilen içerken bazar dolu üpsün etmek mühim azap bilýär. Şoňa bu urda ýüze çykýan gatnaşyklar düzgünleşdirýän kanunlary kämilleşdirmek we dugruwap ýagdaýa ýetirmek zerurdur. Dünýä iqtisadiýatyna dowam edýän yaramaz ýagdaýlara garamazdan biz elbetde iqtisadiýatyň ähli puduklaryny hususy pudun mümkinçiliklerini giňden ulanmak boýunça işleri dowam eder. Telekeçilere döwlet tarapyndan gollaw bermek, ýurdun hem mali ykdysady ulgamyny durmukly ösürmek boýunça işleri iýidigderli alyp barar. Ýurdumyzyň tebitiň we ýer ýüzüniň mühim ulaglar giýişike merkezine öwürmek, gazylyp alýan baýlyklaryň çiň mal känlerini senagatyny işlep geçmek mundan beýlekde ösürmek üçin giň mümkinçilikleri döredýär. Şeýlelikde senagaty ösürmek iqtisadiýatynyň mühim ugurlarynyň birine öwürli. Näşi aýdylanlaryndan ugur alyp şeýle iqtisady hem telekeçilik maýyň işçiligini höwüslendirmek maksady bilen Türkmenistan Sowda deňiz gatnaşygynyň kodeksy, gümrük we salyklar hakynaky bütün kanunlary ýaly kanunçylyk namalaryny maýy goýmyşyny düzgünleşdirýän kanunlar we beýleki kanunlary kämilleşdirmek hem zerurdur. 9. Durmuş ulgamy islenmek döwletiň ykdysady we durmuş taýdan ösüşiniň ýagdaýyny kesgitleýän görkezlen biri bolup durýar. Bolgan ilkinji nawat. Ähli raýatlaryň durmuş taýdan awadançylygyny
üpçün etmäge gönükdirlendir. Ýaş we köp çağal maşgalalar. Enatasyny ýitiren çağalara, veteranlara we döwlet hemde jemgyýetçilik bähiyetlerini goramakda, saglygyny ýitiren adamlara gollaw bermek üçin yeňilikleri göz tutmak. Hemde döwletiň we jemgyýetçilik serişleriniň hasabyna goşmasy, gollaw bermäge niýetlenendir. Şoňa görä adamlaryň bir toparlaryna yeňilikleri we gollaw bermek göz tutulýan, hereket edýän kadalardyr. Kanunçuluk namalaryny terjermek hemde ýygyderli kämilleşdirmek zerurdur. 10-njy ýurdumyzyň saglygy garaşylmagyny hem giň meşwerli işler alyp barýar. Ne? Saglyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşinde gelecekde bulgamda amalaşdyrmak gözüne tutulýan çäreleri beýan etdi. Burada birleşmeler gurmasy. Bütün dünýä saglyk garaş guramasy bilen işeňe gatnaşyklary alyp barýar. Aýratynama durly kesellerin öňüne almak. Olar öz wagtyny ýüze çykarmak. Bejermek. Milletin genofonduny gorap saklamak goýunça hem guramalar bilen netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Biz burada ýam kanunlar we kadalar kabul edip olar üstünlükli durmuşa geçirýär. Biz COVID-19 pandemiýasynyň ýüze çykarylan ilkinji günlerinden başlap Birleşen Milletler guramasy, onuň ýürüýtürişden agentlikleri, bütün dünýä saglyk garaş guramasynyň Ýewropa Sowet guramasy, şeýleme ýurdum bilen hyzmatdaşlyk edýän halkara guramalary we döwletler bilen birlikde koronawirusyň ýaýramagyny öňüne almak we oňa garşy görüşmek goýunça mailnamalaryň işleri geçirýär. Bütün dünýä saglyk garaş guramasy. Bu guramanyň Ýewropa Sowet edarasy bilen almy lukmançylyk diplomatiýanyň çäklerine koronawirusyň gelip çykyşyny öwrenmek goýunça ýürüýte maksatnamany taýýarlamak, öýkün çiýişme kezellerine garşy görüşmek goýunça Sowet usulyny döretmek bagatda teklipleri berdi. Şeýle bütün dünýä saglyk garaş guramanyň düzüminde ýiti ýokans keseller bejermek, olaryň öňüne almak goýunça merkezi döretmek barada teklifimizi berdik. Merkez Aziýa Sowetiniň TV egzagen aýratynlyklaryny nazar alyp Merkez Aziýa boýunça virusologiýa we bakteriologiýa merkezini döretmek baradaky başlanýy öňe sürdik. Biziň öňe sürýän bir almaýlyk maşylyk diplomatiýamyzy halkara parlament jemgyýetçiligini giňden ýaýratmak we oňa parlament gollawyny bermek zerurdur. 11-nji ýurdun ösüşiniň ýokary derejesini gazanmakda zähmet kanunçylygyň ägir uly ähmiýeti bardyr. Sebäbi adam zähmet bilen maddi we ruhy gymmatlyklar döredip jemgyýetiň ösüşine oňyn täsir edýär. Şoňa görä her bir adamyň zähmet çekmäge hukugyny berja etmek we hem durmuşa geçirmek, oň hukukdadan öpçün etmek maksady bilen zähmet kanunçylygyny döwrüň hem talaplaryna laýyk getirmek üçin kämilleşdirmek zerurdur. 12-nji biziň döwletimizde ýaşlar ötüp gelýän nesil barada uly alanda edilýär. Olaryň bilim almagy, giň dünýä garaşy bolmagy, zihini ösürmek, edi watanmada mehriban halkymyza wepaly şahsiýetler bolup ýetişmekler üçin ähli şertler göz öňünde tutulýar. Ýurdumyzda ýaşlaryň jemgyýetde öňe aqrar ettirmeklerine gönüktirilen durmuş ykdysady, siýasy, medeni, guramaçylyk we hukuk çärelerini öz içine alan döwlet siýasaty amala aşylýar. Ýaşlaryň giň dünýä garaşy, ýokary medeniýetli,
gurumuşluk ukuyupları olan adamlar edip terbiyelemek için zerur çareler durmuşu geçirilýär. Geçen ýylyna biz Türkmenistana ýaşlar baradaky döwlet siýasatyny 2020-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny we ony amala aşyrmak boýunça çärelerin meýillänmesini tasdikledik. Bizim döwletimiz ýaşlaryň jemgyýetiniň durmuş ykdysady, siýasy we medeni durmuşyna işe gatnaşmak üçin mundan emelekde ähli şertleri döreder. Meclisin deputatlary, halk maslahatynyň agdalary ýaşlaryň arasynda bolup, olaryň hukuk medeniýetini ýokarlandyrmak we eziz watanymyzyň geleceğine jogapkärli garamaklar üçin ählem zerur işleri geçirmeliler. Zerur bolsa bu urdaky kanunçylyk hem iýdigderli kämilleşdirip hem durmalylar. 13-nji biz ýurdumyzda beden terbiýany hem spordy ösürmek, ýokary derejeli milli türgenlerimizi taýýarlamak, jemgyýetimizde sagdyn ýaşaýyş durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak boýunça döwlet siýasatyny alyp barýar. Bolgamy maddi tehnik taýdan üpçün etmek bilen bir gatarda onuň kadalaşdyrjy hukuk esaslaryny berkidýär. Şu maksat bilen 2020-nji ýylda beden terbiýe sport hakyndaky Türkmenistanyň kanuny şeýlemäge geçen ýyl Türkmenistanyň 2021-2025-nji ýyllarda beden terbiýany we sporty gollamy hemde ösürmek maksatnamasyny we onu amala aşyrmak boýunça çäreleriň meýillänmesini tasdikledik. Alyp baran işleriň netijesinde bir tarap watanman, dünýäň halkara derejelerini, sport çäreleriniň geçirilýän merkezine öwrildi. Türkmenimiz halkara sport çärelerine ulem üstünlükleri gazanýarlar. Meclisin deputatlary, halk maslahatynyň agdalary jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde beden terbiýanyň we sportyň peýdasy hemde sagdyn ýaşaýyş durmuş kadrlarynyň ähmiýeti barada ýylatyň aýratinem ýaşlaryň arasynda düşündiriş işlerini ýygylar hem alyp barmalylar. 14-nji ýurdumyň ykdysadyň ähli pudoklaryna sanly ulamy. Täze innovatsion tehnologiýalar ornaşdyrmak boýunça da maksatnamanyň işler alyp barýar. Bogurda geçirilýän işlerin hukuk esasyny döretmek, sanly ulgamyň hyzmatlarynyň meşgullerini artdyrmak, hilini ýokarlandyrmak, howpsuzlygy üpçün etmek üçin soňky ýyllarda Türkmenistan 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyat ösürmegiň konsepsiýasyny, sanly ykdysadyat ösürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny tasdikledik. Şeýlem, kiber howpsuzlyk, elektron resminamalar, elektron resminama dolanşy we sanly ulgamy hyzmatlar magly kanunlar hem kabul edildi. Dünýä bir duran ýerinde durmaýar. Sanly ulgamy hem gün saýyn ösýär. Hem şunuň bilen bagda bu ulgamyň kanunçylyk esaslaryny kämilleşdirmek hem maksady bilen zerur hem işleri geçirmeli. Onmaz biz milli medeniýetimizi ösürmek boýunça hem ol işler alyp barýar. Milli medeniýet halkyň kalby hemde ruhy baýlagydyr. Şoňrada milli mirasymyzy goramak, baýlaşdyrmak, dünýäde wagt etmek, gelecek nesilere ýetirmek we wagt etmek üçin zerur işleri geçirýär. Şeýle medeni diplomatiýamda döwlet siýasatynyň mühim ugroklugyny ösürmäge aýratinem üns berýär. Bu işte UNESCO'nun en yakın hyzmatdaşymyz hem hazaplaýar. Kadimi meron, Kondurganjyň we Nusoýuň taryhy medeni ýadygärlikleri UNESCO'nun bütün dünýä mirasyny sanawyna girildi. Gorol destançylyk sunuty. Kuştepdi aydın ve tans destury.
Türkmen milli halaçylyk sunuwaty we dutar ýasamak senetçiligi. Dutarda saat çalmak we bakşyçylyk sunuwaty. UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasyny hem sanawyna girdildi. Bu bolsa. Bizim dünýäde alyp barýan giň hem gerimli medeni almy hem diplomatiýamyzyň aýdyn netijelerdir. Ýarky döwürde Aşgabat UNESCO-nyň şäherleriň dörüjülük toruna dizayn ulgamy boýunça girilmek. Türkmen alawaýlaryny ýetişdirmek sunuwatyny, Türkmen kesje sunuwatyny, Türkmen demirçilik senedini, Türkmen taryhyny we eluş sunuwatyny, Türkmen milli göreşini hem UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girilmek boýunça hem degişli çäreler geçirilýär. Şeýlem, Maktun Praga'nın dolunyň 300 ýyllygyny UNESCO derejesinde bayram edilip belirlenen şan teneleriň sanawyna girilmek. Ýurdumyň ýokary okuw mekdeplerini UNESCO kadrasyny döretmek. Orta mekdepleriň käbirini UNESCO-nyň mektepler asosiasiýasyna girilmek boýunça zerur işler alyp barylýar. Hem şunun bilen baglykda zerur bolan halatda bolgamda hukuk gatnaşyklaryny da düzgünleşdirmeli. 16-njy Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň ministrliklari hem degişli puduklyň dolanyş hem edalaryň bilelikde alyp baran halaşykly işleriň netijesinde Türkmenistan parahaçylygyň we anlaşmaň watan ýeline aksaýynyň ähli oglary bilen bir gatarda. O senagat toplumna hem jemgyçilik gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän härki zaman kanunlarynyň bir näçesi kabul edildi. Biz o senagat toplum düýp özgörtmäge hem ösürmäge aýrat edip berýär. Sebäbi bir toplum ekologiýadaýdan arasynda ow ekinleriň dürli görnüşlerinden önülmek arkaly azyk bolşulugyny döredýän puduklaryň biridir. Toplum ýurdumyň senagat pudugyny çyýyk mal tirişdirilen üpçün edip daşa ýurtlardan getirilen önümleriň ornuny tutýan ow önümlerini öndürýär. Ýurdumyň eksport mümkinçiliklerini ýoklanýar. O senagat toplumyň köp taraply mümkinçiliklerini netijeli bolanmak, o gozalaňy, yksadyýatyň düşeňitli hem pudugyny öwürmek boýunça öňde durýan wazipelerden uğralyp, bu urdaky kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek boýunça degişli işleri geçirmeliler. 17. Ýurdumyzda durmuş yksadyýatyň mundan beýlekde ösürmek. Jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmak boýunça kabul edilen maksatnamalary üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen durmuş bizden yerli ýerine ýetirjek wekilçilikli häkimet edaralarynyň hem de yerli öz-özüni dolanyş edaralynyň işini kämilleşdirmek boýunça mundan beýlekde zerur hem çäreler görmegi talap edýär. Bir häkimet edaralynyň hem netijeli işlemi, ýurdumyň seýetlerini durmuş yksadyýatyny ösürmekde we ilatyň isleglerini hem kanaatlandyrmakda da ören möhüm bolup durýar. Yerli öz-özüni dolanyş edalar hökmünde geňeşleriň yktiýarlyklaryny kämilleşdirip, dolanyş edalarynyň hukuk ýagdaýyny halkara tejribesine laýyk getirmeli. Hem şunun bilen baglykda toplumdan tejribe alaklykda döwlet häkimetiniň yerli wekilçilikli edalary hakyndaky ýerine ýetiriji häkimetiň yerli edalary hakyndaky kanunlary degişli ütgetmeleri we goşmuşçylary ýygyrly hem giýirip durmaly. 18. Bu işler bilen bir gatarda degişli puduklar boýunça kadalaşdyryjy hukuk namalaryny öz wagtynda kämilleşdirmek hem üns merkezinde saklamak zerurdur. Bizim döwletimiz ýaş nesiller barada
iyidigderli alada edip olaryň hemme taraplarını ötmek için amatly şertleri döredi. Şoňra-da çağalaryň hukuklaryny goramak, döwletiň durmuş siýasatynyň we milli kanunçylygyň öýrenmekim ugur hem bolmagyna galýa. Çağalaryň hem mehwitler iň gowy derejede üpçün etmek. Olaryň erkin hem deň ösmegi. Hukuklaryň durmuşy geçirmek hem mümkinçiliklerini giňeltmek üçin şertler döretmek hem maksady bilen we halkara hukugynyň umumy kadalaryndan, dünýä tejribesinden ugur alyp etraplaryň we şäherleriň häkimlikleriniň kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryň işleri goýunça topollaryň işini hem kämilleşdirmek babatda zerur çäreleri görmeli. 19-njy şunun bilen bagly Adalet Ministrligine degişli edalaryň gatnaşmagyna zerur kadalaşdyrjy hukuk namalaryny taýýarlamak, utguşdyrmak işini alyp barmagy tapşyrmaly. Hormatly Türkmenistanyň milli geňeşiniň aglalary. Mätäje ýardam hem golluk bermek o biziň halkymyzyň häsiýetinindir, aň düşünjeleriniň esasy, aýratynlyklaryň hem biridir. Gadyrdan gelen basly däplerimiz enatasyndan galan çağlar aýratyn üns alady bilen gurşa almagy halkymyzy borçly diýär. Atawawlamaz. Zana milli kadalymyza esaslanýan bu däpler hem gysanyksız iýerip gelipdir. Milli edebiýatymyz hem taryhy ersnamalarda hem muny tasdikleyen köp sanly misallar bar. Nägerde siz taryha ters alsaňyz onu togrul we alparslany görüli we bolsa öwüzi ogullugy alýar. Meýik akyllar şagym magtumy pragynyň bolsa şeýlem fetirler bar. Ýagny ýetimi görüňde gular ýüz bergil gollan gelse oňa taam du bergil. Bir gamly görüňde şirin söz bergil ente gollary himayet ýaşy. Hormatly adamlar, beýkem akyllar, şahyryň bu wesiýetler türkmen jemgyýetinde hemişe berja edilip geldi. Şoňra da çağlar barada hemme tarapdan alad etmek. Olaryň beden hem aň düşünje taýdyny kadaly ösmek üçin amatly şertler döretmek. Ýaş türkmenistanyň bilim almagy, sağlyk goraşy hukuklaryny üpçün etmek bilen bagly milli däplerimizi dowam edip biz bir soraglarymyz durmuş siýasatymyzyň möhüm ugury hasaplanýar. Çağlaryň awadan hem bagtya durmuşyny üpçün etmek gönükdiren bir taalalar ilkinji nowat atawatamyzyň ykbaly munasip hem ýagty geljek üçin biziň çekýän ýokary jogapkärligimizden gelip çykýar. Ötüp gelýän nesiller howanarlyga mätäç çağlary durmuş taýdan gollamak. Olaryň saglyny diketmäge ýardam bermek. Baktereme ýaşamak üçin amatly şertler döretmek. Olarda ýokary insanperwer häsiýetler kemale getirmek maksady bilen biz haýr sahawat gaznasyny döretdik. Gazna öz işini Türkmenistan enelik we çağalyk hakyna hereket edýän kanunla melekem hukuk namalaryny bir laýyklykly amala aşyrýar. Nähil welaýatyň hem täze döwrewap edare ediş merkezindäki 150 orunluk çağalar bagyny 120 orunluk ýetilýän binany sagyrlyş merkezini öz içine alýar. Çağalar sagyrlyş dikeldiş merkezi gannanyň hem howanlarlygyna işler tutuş toplumda terbiýelenjek howanlarlyga mätäç çağlaryň bagtya durmuşdy ýaşamak üçin amatly şertler dörediler. Ýazky döwürde bu
insanperver däpler çağların kanuni behfitlerini üpsün etmeyen ve gorumu hukuktadan kepilendirmeler toplum öz içine alýar. Çağany jemgyýetde öz ornuny tapmak hemde durmuşda öz başlyk ýaşamagy taýýarlamagy gönükdirilen ykdysady beýlik anyk çäreleri gözüňünde tutýar. Ganna döredilen ondan başlap howannarlyga meýete çağlary. Jemgyýetiň hemde döwletiň durmuşyna doğru derejede we adalatly gatnaşmagy hukuky üpsün edip gelýär. Munuň özi. Olar lukmançylyk kömegini bermegi we saglygyny dikkelipmegi hemde derman seriştiren üpsün etmege gönüktirilen maddem kömegini öz içine alýar. Ama bilim berýän we ýürütleşdirilen mekteplerde okumagy. Ýürüti sport hemde beýlek hem zerur seriştire bilen üpsün etmegi gözüňünde tutýar. Hormatly adamlar, Türkmen jemgyýetinde enatasından galan çağlar ýalňyz goýulmaýar. Dörli sebäbe görä ata neden mahrum bolan çağa barada ilkinji nowat onuň ýakyn garyndaşlary eger olar ýok bolsa onu daşrak hem garyndaşlary alady diýär. Diýişili garyndaş bolmadyk çağanyň bolsa ýaşullaryň maslahat bilen o barçyny aladasyny edip onu maşgaladan bir ýerine berki diýär. Şeýlelikde perentlige alan maşgala şo çağany öňkü bilen hem deň görýär. Şular ýaly ýeňil bolmadyk zor olary. Şo sany ogullugy ýa-da gyýylygy almak bilen bagly soraglary çözmek üçin garnanyň hem ýanyna ýaşullar geňeşi isleýär. Geňeşiň ýa-da wezipesi düzgünnamada beýan edilen wezipelere durmuşa geçirmekde garna hemme taraplaryň ýardam bermekden howannarlyga meýete çağlara kömek etmekden awaratdyr. Ýaşular geňeşiniň aglarlary dürli soraglary şo sany enetanyň howannarlygyndan galan çağlary perzentligi almak, olara at we familia bermek bilen magly soraglary hem seredýär we sereder. Olara hem şu soraglar goýunça anyk hem çözükdir. Kabul etmek üçin ygtyýarlyklar berilýär. Şu meselede ýaşular Türkmenistanyň kanunlaryny we milli däp desturlarny gollanýar. Netijede bir çağlarda öýler barada hemme tarapyn aladan duýmagy we jemgyýetimizde munasip orun tapmagy mümkinçilik bolar. Hayır sahavat garnasynyň serişdeleri ýurdumyzdaky selam zerur bolanna beýlek hem döwletlerdäki degişli lukmançylyk edaralaryna bejergen meýete çağlary bejermek üçin hem büýönüp berilýär. Elbetde gannanyň howannarlygyna çağlary terbiyelemek, olaryň ýürüýti orta, ýokary bilim almagy, ýaşaş zalyn üpsün edilmek bilen magly soraglar hem döwletimiň hem ýeşe üns berýän meselesi hem bolar. Garna öz raýatlarymyz, dürli kärhanalar, firmalar gatnaşyklaryny ýygyrly geçirýärler. Siň bilşiňiz ýaly garna bir näse hoş sagalaryň çalışrymly, lukmançylyk operasiýalar üçin hem eýýäm töleg geçirdi. Şu ýerde men rahmet hakynyň belli bir bölügini hayır sahawat üçin geçirmek Türkmen umumy kırardan milli hem aratynyň biridigini aýratyn hem bellemek isleýär. Bu bolsa Türkmen medeniýeti bilen tanış ähli adamlara mälimdir. Hormatly adamlar, biz geljekde hem cemaýet meýete çağlary gullanmak goýunça hayır sahawat garnasynyň işini giňeldir we kämilleşdirir. Şuna bagly ýalmen hem degişli karara gol çekjek.
Hormatly adamlar. Umuman täze eýamyň talaplaryndan ugur alyp geljekde kanun çykarış işini hem ýokurda sanalyp geçiren ogurlar boýunça oýlanşykly işler taýarlanan konsepsiýanyň esasynda kanun çykarış işini alyp barmaly. Şeýlelikde kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça 2022-2027 ýyllar üçin konsepsiýany işläp taýarlamak we kabul etmek o da maksadylar bolar diýip hem pikir edýär. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzalary we deputatlar. Hem bir duran ýerinde durmaýar, çalt özgörýär. Durmuş biziň ählimizden aýygykly hereket etmek, dürüjülük başlanýyşlaryny möhüm hem özgörtmeler amala aşyrmagy talap edýär. Hem şundan baglykda nurun ösen talaplarına laýyk gelýän kanunyň kabul edilmegi bolsa, hukuk ulgamyny kämilleşdirmäge de mümkinçilik berip, bedew wadalar öňe barýan garaşy döwletimiň kanunçylyk emniýatyny mundan beýlek hem berkitmäge de şert döredir. Görüşüň ýaly öňde uly hem jogapkärli wazipeler durýar. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzalary we deputatlar. Menene döwrüň ruhuna laýyk gelýän kada kanunlary beýan etdim. Inni milli kanunlary täze hem derece çykarmak üçin kim çykyş etjek? Häzir men Milli Geňeşiniň mejlisiň başlygy Mämedowa söz berýär. Geçäýin. Cumhur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, Mehriban prezidentimiz, siziň her ýylyň başynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzalary bilen duşup, döwletimizi mundan beýlekde ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak maksady bilen kanun çykarjylyk işini kämilleşdirmek, ýurdumyzyň her bir pudagyny depkinli ösdürmek boýunça anyk wezipeler kesitläp, gymmatly maslahatlaryňyzy, öwüt nesihatlaryňyzy berýärsiňiz. Siziň ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyryna, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne geçirilýän şu tarih duşuňyz biziň üçin çuňur many mazmuny, uly ähmiýeti eýe bolup durýar Mehriban prezidentimiz. Hormatly arkadaşlar, Baltyar halkymyz siziň döwletli işleriňizden rızgal bereket tapýar. Siziň parasatly başdanlygyňyzda halkyň arkadagly zamanasy ýylyna döwlet adam çüýndir diýen baş ýörelgiňiz esasyna ýurdumyzyň durmuşynda bolup geçýän özgörtmeler, taryhy ähmiýetli başlangyşlar döwletimiziň ösüşiniň her gününiň, her aýynyň siýasy, ykdysady we medeni wakalary beslenmegi muňa açyk aýdyn şaýatlyk edýän arkadaşlarymyz. Cumhur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz, siziň başdanlygyňyzda ýakyna geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisinde halkymyzyň gadymy gymmatlyklaryna we köp asyrlyk däp desturlaryna laýyklykda geljek nesillerimiziň bagtyar, abadan durmuşyny üpçün etmäge degişli meseleler işçen we açaçanlyk ýagdaýyna ara alınıp maslahatlaşyldy. Geljek 30 ýylla Mehriban watanymyzyň mundan beýlekde gülläp ösmegini üpçün etmek boýunça döwlet siýasatynyň möhüm ugurlary kesitlenildi. Bu döwletli maslahat halkymyzyň agzy berligini, jewsligini, ata-babalarymyzyň mukaddes, parasatly wesiýetlerini ıgrarlygyny ýene-de bir gözek görkezdi. Cumhur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz, siziň şu günkü tarih duşukda eden çuň manyly maksatnamalaryň çykyşyňyzda ýurdumyzy 2022-nji ýylda siýasy, ykdysady, medeni taýdan ösdürmegiň esasy ugurlary, eneli we çağıly goramak, köp çağıl hem-de ýaş maşalalara, himayete mätäç adamlara durmuş gollawyny bermek, döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň beýleki wajyp meseleleri, milli parlamentiň kanun çykarjylyk işini halkara tejribesine laýyklykda kämilleşdirmek, daşary ýurt döwletleriniň parlamentleri, halkara guramalar bilen ýola goýulan gatnaşyklar ösdürmek barada anyk wezipeler kesitläp Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we mejlisiniň şuýl bilelikde ýerine ýetirilmeli işleriň we geçirilmeli çäreleriniň meýilnamasyny durmuşa geçirmek boýunça gymmatly maslahatlaryňyzy berdiňiz.
Meclisin işinin esasy gurularyny ölçün alýan bu wezipler bizim üçin möhüm ýol ýörelge gollanma bolup hyzmat edýär. Bilet mertebeli prezidentimiz, siz halkyň arasynda alınıp barylmaly işleriň netijeligini artdyrmak, kabul edilýän kanunlaryň many mazmuny wagt etmek, adamlaryň isleg arzularyny, zerurlyklaryny öwrenmek we döwlet häkimiýetiniň yerli edaralary bilen bilelikde durmuş ykdysady wezipeleriň hem-de ilatyň hal ýagdaýynyň hasa gowlandyrylmagyna degişli meseleleriň çözülmegine ýardam etmek, şeýle hem ýaş neslin bilimli, giň gözetimli, zihinli, watana, halky wepaly, kämil şahsiýetler bolup ýetişmekleri, olar döwletiň durmuş ykdysady, siýasy we meden durmuşyna giňden çekmek barada bizim öňümizde anyk wezipeler goýdyňyz. Şu maksatlar bilen Mehriban arkadaşymyz, siz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň konsertlarynyň yerlerde göçme meclislerini geçirmek, raýatlaryň jemgyýetçilik kabul etişligini guramak ýaly işleri geçirmek tapşyrdyňyz. Bu bolsa bizim saýlawçylar bilen hassa jebis gatnaşykda bolmagymyza ýardam eder. Mehriban arkadaş prezidentimiz, siziň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň meclisiniň işine berýän üns aladaňyzy, kömekdir gollawyňyzy elmydama duýup bilip gelýär. Siziň milli kanunçylygy kämilleşdirmek barada edýän taýsy tagallalaryňyz, häkim parasata ýugurulan maslahatlaryňyz halkymyzyň batly geljegi uğruna alyp barýan beýik işleriniz üçin ähli deputatlarymyzyň adyndan tüý sürekden çykýan alkyşlarymyzy, köp sawallarymyzy kabul etmeňizi Mehriban prezidentimiz sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Çuňur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz, şuň siziň insanperwer sahawatyňyzdan kemal tapan Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazinatynyň işini kämilleşdirmek barada düzgünnama bol çekdiňiz. Mehriban arkadaşymyz, ata-babalarymyzyň özüniň iň gowdatlaryny prezidentlerine baş etdirler. Eni üçin çağıdan gymmatly zat ýok Mehriban arkadaşym. Şuň bol çeken bu resmi namaňyz siziň insanperwerligiňiziň ýeni döwür gezek aýdyň ýüze çykmasy Mehriban arkadaşymyz. Geljeki nesillerimiz barada edýän atalyk aladalaryňyz üçin eneleriň adyndan tüý sürekden çykýan sawallarymyzy kabul etmeňizi tüý sürekden haýyş edýär Mehriban arkadaşymyz. Hormatly prezidentimiz, siziň milli kanunçylygyňyzy kämilleşdirmek barada beren targytlaryňyzy ýerine ýetirmek üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň meclisiniň deputatlarynyň, Türkmenistanyň ministrler kabineti, beýleki döwlet we jemgyýetçilik edaralary, ähli halkymyz bilen agzybirlikde, jebislikde, ujur gaýratlaryny gaýgyrman, ak yürekden zähmet çekjekliklerini size ynandyrmaga ruhsat ediň Mehriban arkadaşymyz. Mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag bolsun, ýurt bähbetli alyp barýan işleriniz elmydama rowaç bolsun. Sağ olun, oturan. Ýende ýaraňyzda çykyş etjek barmy? Çykyş etmek üçin ýazyr men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halky maslahatynyň başlygy olmasary babay we söz berýär. Geçäýin. Çuňur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz, hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Mehriban arkadaşymyz. Şuň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň taryhyna parlamentiň her bir agdasynyň durmuşyny aýratyn bir ýatdan çykmajak taryhy waka boldy. Siz döwlet işiňiziň juda köpdigine garamazdan wagt tapyp bugün Milli Geňeşiň iki palatasynyň hem agdalary bilen döwletimiziň durmuşynyň wajyp ugurlary barada uly maksatnamalaryny çykyş edip duşu geçirýärsiňiz. Mehriban arkadaşymyz, siz şuňky çuňur manyly maksatnamalaryny çykyşyňyzda berkarar döwletiniň täze ýamynyň galkynysy diýip atlandyrylan täze ýam 2022-nji halkyň arka dagly zamanasy ýylyna alynyp barylmary işleri keskitlep, öňde duran maksatlar hem de wezipeler barada anyk beýan edip, beýik geljegimiziň kanunçylyk hukuk esaslaryny berkitme uğruna alynyp barylmaly işleriň, geçiriljek çäreleriň meýilnamasy boýunça birin durup geçdiňiz Mehriban arkadaşym. Munuň üçin ähli agdalarymyzyň adyndan size ak yürekden çykýan alkyşlarymyzy hem köp sagawlyklarymyzy aýtmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris Mehriban arkadaşym. Gahryman arkadaşym, siziň şuňky çykyşyňyzda taryhy taýdan ören ähmiýetli, çuňur manyly, nazar hem amal taýdan esaslandyrylan, döwrewap, parasatly hem de oýlanşykly,
öňde goýulan wezipeleriňiz, beren tapşyryklarynız, biziň alyp barýan işlerimizde ýol ýörkezji hem ören gymmatly gollanma bolar. Çünki siziň şuň maksatnamalaryň çykyşyňyzda ýurdumyzy ösdürmegiň wajyp ugurlaryna degişli 19 sany ugurlary ölçüne alýan çuňgur manily aýdanlaryňyzyň aňyrtyna watanymyzyň anamly öňe gitmegi, döwlet berkararlygyny üçin etmek, uzak geljekde hem döwletçilik görelgelerini dowam bolmagyny üçin etmek, her bir adamyň bähwitlerini goramak ýaly beýik maksatlaryňyz hem beýik aladalaryňyz durmak hakynda. Siziň şuň çykyşyňyzda kanunçylykda adam hukuklaryny goramak, kanunylygy we hukuk tertibini üçin etmek, adamlara hukuk kömegini vermek, depkinli ykdysady ösüşip üçin etmek, ilatyň saglygy we durmuş taýdan gorallygy, zähmet, maşgala gatnaşyklary, sanly ulgamlar, bilim, medeniýet meseleleri, sebitleri ösdürmek, yerli häkimet we öz-özüň dolandyryş, saýlaw ulgamlaryny kämilleşdirmek, beýleki bir näçe ugurlary degişli öňe süren başlanýyşlaryňyz we wezipeleriňiz täze taryhy ýamda ýurdumyzy geljek 30 ýylla durmuş ykdysadydan ösdürmegiň milli maksatnamalarynyň üstünlükli durmuşa geçirilmeginiň bir kanunçylyk kepilliklerini emele getirjekdigine şol ugurda ädilen aýgytly ädim bolar diýip berkinan ýartmak hakynda. Şeýle hem siziň taryhy başlanýyşlaryňyzy dowam etmek bilen Türkmenistanyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça täze teklipleriň üstünde işlemek baradaky aýdanlaryňyz hem ýene bir ýola mehran arkadaşymyz siziň döwlet adam üçindir diýen parazatly taglimatyňyzdan ugur alýar. Mehran arkadaşymyz siziň halkara we sebit derejesinde milli wähwitleriniň gödöňünde tutulmagyny, dünýä halklarynyň ykbalyna dahilli ähmiýetli başlanýyşlary öňe sürmegiňiz we olaryň hemmeler tarapyndan ikrar edilmegi siziň öňden görjü lider we halkynyň ykbalyny özgörden başdan hökmündäki awraýyňy hassa belende öterýär. Şunuň bilen magalykda siziň daşary ýurt döwletleriniň parlamentleri bilen gatnaşyklary pugtalandyrmak, halkara guramalary, şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm birlikleri bilen hyzmatdaşlygy hassa berkitmek we ösürmek boýunça işleri dowam etmek barada şuň gaýdanlaryny hem biziň ýurdumyzyň alyp barýan beýtaraplyk siýasatyny mundan meýlek hem dünýä ýaýmakda ägirli ähmiýeti bolar diýip berkinan ýar. Mehran arkadaşymyz siziň insanperwer we adalatly garaýşlar bilen amal aşyrýan döwlet siýasatyňyz döwleti dolandyrmakda adam awalan hormatdan başlanýar. Siz döwleti dolandyrmagyň inçe ýollaryny, täýärlerini hemmeleri nusga edip görkezdiňiz. Häkimetiň halk bilen jewit gatnaşyklaryna esaslanýan milli nusgasyny dünýä ýaýarsyňyz. Belent mertebeli prezidentimiz, siz halka hyzmat etmegiň, adamy goramagyň, gollamagyň, halka hakyky howsar bolmagynyň nusgasyny hem bütün dünýä äşkar etdiňiz. Şunuň üçin hem halkymyz size hemişe alkyş aýdýar mehran arkadaşymyz. Halkymyz ýurdumyzyň iň täze taryhyna gazananlaryny siziň adyňyz bilen aýrylmaz baglanyşyklyklykla görýär mehran arkadaşymyz. Sebäbi siz halkyň isleg arzularyny, durmuş hakykatyna urduňyz. Siziň şuň aýdanlaryňyz hem hut şu maksatlara hyzmat eder mehran arkadaşymyz. Siz şeýle maksatlar bilen halk maslahatynyň öňünde hem halk bähwitli işleri durmuşa geçirmek uğruna ulu wezipeler goýarsyňyz. We munyň üçin bize ähli mümkinçilikleri hem döredip berdiňiz mehran arkadaşymyz. Kömekdir gollawlaryňyzy, gymmatly maslahatlaryňyzy hem berýärsiňiz mehran arkadaşymyz. Mehran arkadaşymyz, halk maslahatynyň agzalary siziň töwereňizde berkçe isleşip, mundan meýlekde tutan ýerli işler alyp baryp, siziň biziň öňümizde goýan wezipeleriňize, beren gymmatly maslahatlaryňyza özümizde bildirilen ýokary önam hemde jogapkärçilik hökmüne garap, döwletimiziň kanunçylyk bunyadyny mundan meýlekde kämilleşdirmekde tagallalarymyzy gaýgyrman, ak ýürekden zähmet çekjekdigimiz barada ynandyrmalarymyzy kabul etmeňizi haýyş edýär arkadaş prezidentimiz. Mehran arkadaşymyz, siziň janyňyzyň sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriňiziň hemişe rowaşlyklary beslenmegini arzu edýär arkadaş prezidentimiz. Köp sağ olun. Oturan. Urmatladan ýende araňyzda çykyş etjek barmy? Ýokmy? Sağ olun. Hormatly Türkmenistanyň milli geňeşiniň agzalary. Näme görüşiň däli täze taryhy döwürde ýurdumuzy ösdürmek boýunça geljekde Türkmenistanyň milli geňeşiniň öňünde ulem wezipeler durýar. Halk maslahaty meclis bilen birlikde netijeli işe dowam edip ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek
Atavatan bundan beýle hemme tarapdan ösürmek boýunça maksady önükdirilen işleri alıp barmalylar. Bu bolsa, ýolumyň syýasy ulgamyny döwrap ýagdaýa getirmek boýunça nowatdaky netijeler çäreleri geçirmäge de mümkinçilik berer. Döwletiň we jemgyýetiň işini kämil binýadyny döretmäge, adam hukuklaryny we azatlyklaryny üpçün etmäge, milli iqtisadyýatyny mundan beýlekde pogtalandyrmaga we halkymyzyň durmuş taýdan hem awadançylygyny gazanmaga da hem gowy şert döreder. Sizin bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiň 2022-nji ýylda alyp barmaly işiniň esasy ogurlary boýunça çäreň hem meýillenmany aral maslahatlaşdy. Milli Geňeşiň öňünde durýan hem wuzipler anyk kesýetdi. Adamlar jemgyýetiň hem taryhynyň ösüşine gazanylan sepetler, milli mirasyny döwrümüziň nukta nazarından öýleşdirmek esasında Türkmen halkynyň häzirki tejribesi nazara alınıp işten taýarlanan garaýşlaryň we insanperwerlik kadaryň toplumy biziň döwletçilik doktrinamyz. Parasatly kadarlara ýermek bilen häzir kim Türkmen jemgyýeti adamyň bir ýokary gymmatlyk hökmünde garaýar. Ýurdumyzda demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet, insanperwer hem de adalatly jemgyýet barha berkiýär. Häkimin edaraň düzüniň adam hukuklaryny, adatlyklaryny we mehfitlerini mundan beýlekde giňeltmek hemde goramak boýunça işi ýygdyrly kämilleşdirýär. Häzirki Türkmenistan demokratiýanyň midemet kadarlary, kanuny agalyk etmek, raýat agzyrlyk hem bütünlük esasında depilni ösýär. Bu bolsa, biziň öňsüren döwlet adam üçindir diýen şygarymyzy hem beýany tapdy. Halkyň arkadagly zamanynda biz bu işleri täze görnüşde, hasam ýokary derejede geçmişiň üstünlüklerini we häzirki döwrüň ajaýyp hem ýeňişlerine daýanyp dowam eder. Ýagty geljeğimizde nazar aýlap ýurdumyzyň täze hem belentikleri tarap kuwwat özüsini we bagtýarlygyny üpçün eder. Türkmenistan Milli Geňeşiniň agdalary täze taryh döwründe berkarar döwletiň täze ýamyň galkynjy zamanlarynda ähli tagallalary döwletimiň we jemgyýetimiň her bir şahsiýetiň sağlaşykly ösmegini we olaryň mehfitlerini deň derejede üpçün etmege gödöňünü tutýan kanunlary işläp taýarlamaga gönükdirilmeliler. Şol kanunlar ýurdumyň hukuk ulgamyny berkitmegi we kämilleşdirmegi, halkara gurumlar hem de dünýäniň döwletleri bilen hyzmatdaşlygy ösdürmegen öz içine almalylar. Atawatamy durmuş iqtisadydan mundan beýlekde ösdürmek, jemgyýetimizi ýygdyrly demokratiýalaşdyrmak, ýurdumyň sebitden durmuş iqtisadydan ösdürmek, ýylatyň gündelik hem zerurlyklaryny hem isteklerini kanaatlandyrmak baradaky maksatnamalary üstünlükle durmuşa geçirmek esasy wuzipeleriň biridir. Garasy döwletimiň sebitlerini ösdürmek, maýa goýumlaryny çekmek, öňde barjy tehnikalar we tehnologiýalar ornaşdyrmak, daşa ýurtlardan getirilen harytdan orun tutýan ölümleri öldürýän kärhanalary ösdürmek, hyzmatlar ulgamyny giňeltmek we goşmaça iş orunlaryny döretmek hem mühim wuzipelerdir. Ýylat üçin el ýeterli ýaşaý jaýlaryny gurmak bolsa ýören hem mühim meseledir. Näşeýle fazla kanun çykarjy hem ýerine ýetirji häkimiýetiň şahalaryň alyp barýan siýasaty bazar iqtisadyýatyny ösdürmek bilen demokratik, hukuk we dünýäwi döwleti insanperwer, adalatly jemgyýeti döretmäge borçly edýär. Bu siýasat halkymyzyň ertirki
güne anamını arttırıp edil vatanını buysoncunu ve gowancunu hatta yok kolandır. Hormatly Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň agzalary. Biz şu güdüňünde tuturan ähli soralara seretdik. Şeýlelikde aral maslahatlaşmalaryň netijesinde Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahaty we mejlisiniň 2022-nji ýyl üçin işiniň we birlikdäki çäreleriň esasy ugurlaryny tasdiklamak hakynda Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň degişli karary taýýarlandy. Häzir men hem bir karary gol çekýär. Hormatly Türkmenistan Milli Geňeşiniň agzalary. Men bir alyp barýan işlerinde size netijeli işlemi arzu edýär. Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň berkar watanymyzyň awra eme mertebesini yok kolandyr. Men bir wazipelerin üstünlüklemeli aşyrjakdyr. Senem garaşy döwletimiziň özüne münasip goşatdym, goşakdyňyzy ber alanya. Hormatly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzalary we deputatlary. Size bir can salyp, maşgalawadan soňy, awadan durmuş, alyp barýan jogapkärli işleriňizde hem ol üstünlükleri tüýsürekden arzu edýär. Hormatly adamlar, biz halkyň arkadaşlyk zamany ýylyna ýokary buýsonç. Esasem geljege berk anam ajaýyp maksatlar bilen mundan belekde hasem belet sepkitleri yeter. Edil vatandaşlar, sebäbi bizim yurdumuz arzulylaryň hasyl bolýan we awadan salan ülkesi. Büyük devlet. Edil ülke, doğduk tepe, asli mekan, ähli jeti. Senin özüň jan watanyň Türkmenistan. Halk maslahatynyň birinçi agyryşynyň agdalary mejlisiň deputatlary bilen duşuk tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz birden ugrady. Indi Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi nämeler bilen tanşydys. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň işiniň esasy ulary boýunça 2022-nji ýylda belelikde ýerine ýetilmeli işleň we geçirilmeli çäreleň meýilnamaty hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň kararyny gol çekdi. Ahal vilayatynyň täze döwrewap idare ediş merkezindäki Ahal vilayat çağlar sagaldaş dikeldiş merkeziniň hemde oň şäherindäki awtodurulgan gurulşy tamamlanandan soň ýokary derejede duranylmagyny üpçün etmek, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mäte şahlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň işine döwlet tarapyndan gollaw bermek maksady bilen şeýle hem howasarlyk we howannarlyk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny hemde eýetçilik hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasynyň bir belgili 5-nji bölegine laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi.
Resmi namalaylıqta Quruluşyk we Binagarlyk Ministrligine Ahali Ulayatynyň täze döwrebap edara ediş merkezine Ahali Ulayat şagylar sagaldyş dikeldiş merkezini gurmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 16-njy aprelinde çykaran 2227-nji kararyna laýykly gurulýan Ahali Ulayat şagylar sagaldyş dikeldiş merkezini şol sany edara binasyny 150 orunlyk şaglar bagyny 100 orunlyk ýatylýan binany we şaglar sagaldyş merkezini hemde Ahali Ulayat şaglar sagaldyş dikeldiş merkeziniň şagynda avtodurolgulary gurmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 13-nji ýanwaryna çykaran 2560-njy kararyna laýykly gurulýan avtodurolgulary olaň guruluşy tamamlanan soň Saglyk Guraş we Derman Senaty ministrliginiň hatabyna belgilenen tertipde muzsuz bermek tapşyryldy. Kararda görkezilene degişli desgalary olary saklamak bilen bagly çykdyjylary Saglyk Guraş we Derman Senaty ministrliginiň budjet serişleriniň hatabyna maliýeleşdirmek bilen desini durunduş hukugyny peýdalanmak üçin Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky hukunarlyga mätäş şaglara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýanyna gadnanyň esaslanýarjy tarapyndan ýol başlyk edilýän 7 adamdan ibaret bolan ýaşullar geňeşini döretmek bellenildi. Şeýlekeme karar bilen Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky hukunarlyga mätäş şaglara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň tertipnamasy hemde şu gadnanyň ýanynaky ýaşullar geňeş hakyndaky düzgünnama tasdiklanýarly. Saglyk Guraş we Derman Senaty ministrligine Adalet ministrligi bilen bilelikde karardan gelip çykan üýtgetmeleri we goşmaçalary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Häzir ursa hurmat prezident bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretaryna Ivran haty bilen tanışdys. Onu şeýle Onuň aly hedraty Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Jenab Antonio Guterres siziň aly hedratyňyz 1992-nji ýylyň 2-nji marty Birleşen Milletler Guramasyna biziň ýurdumyzyň kabul edilmegini aňladýan Türkmenistanyň häzirki taryhyna şanly sene bolup durýar. Geçen 30 ýylda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli we bähwetli hyzmatdaşlygy ýoly goýdy. Bu gurama biziň pikirimizçe ähli adamzadyň bähwetine hyzmat edýän üýtgüsiz ähli umumy gurama bolup galýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna biziň döwletimiziň öz bolşly halkara hukuk ýagdaýyny dünýä tejribesinde ilkinji gezek tasdiklayan Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy baradaky kararnamany bir agzdan kabul etmegi ören öz bolşly ýagdaý bolup durýar. Munyň özi biziň döwletimiziň we daşary syýasatymyzyň urlaryny şeýle-de mazmuny kesýetledi. Sebitde durnuklugy üçinetmäge, içerki ösüşi höwüslendirmäge, hemde ykdysadyýatda giňerimli milli maksatnamalary ýerine ýetirmäge oňyn täsir etdi. Biziň asnaşykly hyzmatdaşlygymyz netijesinde 2007-nji ýylda Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sebit merkezi açyldy. Bu merkez Birleşen Milletler Guramasynyň taýýarlanan syýasy hukuk usulyny nazar almak bilen hemde betarap Türkmenistanyň mümkinçiliklerini ulanmak bilen syýasy gepleşikleri höwüslendirmäge niýetlenendir. Türkmenistan dürli ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň belent minberinden energetika howpsuzlygy, uly hyzmatdaşlygy, ekologiýa we durnukly ösüşi üçinetmäge hemde adamzadyň hal ýagdaýyny gowranyrmaga gönükdirlen köp sanly beýleki başlanýyşlar ýaly ähli umumy ösüşiň strategik urlaryny ençeme teklipleri öňe sürdi. Şuň bolsa meni biziň hyzmatdaşlygymyzyň gollamoklary şeýle-de kabul edilenler üçin ähli döwletlere tüý sürekden minnetdarlyk bildirýän. Şeýle-de netijeli işleri alyp baranyklar üçin Birleşen Milletler Guramasynyň sekretariýatynyň ähli işgärlerine hoşallyk sözlerini ýolaýan. Hormatly baş sekretar, Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlyk Türkmenistan üçin dünýä giňişligindäki işimizde hemişe ileri tutulýan ugur bolar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy we oňa ýürütüleşdirilen idaralar bilen hyzmatdaşlyk etmäge berk eýerer. Parahatçylygy gorap saklamaň, pandemiýanyň netijelerini ýeňip geçmeň, ykdysady, ekologiýa, insanperwer we beýleki urlarda maksatnamalary durmuşa geçirmeň bähwetine syýasy diplomatik
çağılaları işen gatnaşar. Sözümün ahyrynda size berkjan saglyk we jogapkärli halkara işiňizde täze uly üstünlikleri arzu edýän şuňur hormatlamak we uly syýrak bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnekhanova 65 ýaş toý münasibetli tüýs türekden gutlawlaryny we iň gowy arzularyny ýolady. Türkmen döwletiniň başçyny şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Rustam Minnekhanova tüýs türekden berkjan saglyk, bagtyarlyk hemde maşgala awadançylygyny Tatarstan Respublikasynyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, mundan belägemi öňüdüşlik hemde rowaşlyk arzu etdi. Yurdumuzda Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärliň saýlawçylar we duşluklar dowam edýär. Dalaşgärler yurdumyzyň her bir welaýatyna baryp, wagt işlerini geçirmek üçin saýlaw kodeksine laýykly özlerine berilen deň mümkinçiliklerden we hukuklardan peýdalanýarlar. Hemde saýlawçylar we duşluklarda we köpçüliklerine habar berişdirişlerine çykyş edýärler. Munyň özi demokratik ýürelgiligiň dawralanmagynyň aýdyň subutnamasydyr. Duşluklar jemgyçilik gurumalarynyň idaralaryň we kärhanalaryň zähmetkeş toparlarynyň wekillerini hormatly ýaşlaryň we ýaşlaryň geňden gatnaşmagyna geçýär. Ahal vilayetinin Akbuğday etrafının Enow şäheriniň medeniýet öýüne raýatynyň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärligi hödürlenen ýurdumyzyň Saglyk Guraşy we Derman Senaty ministrliginiň Abada şypahanasynyň baş lukmany Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputaty Berdimuhammed Gurbanow bilen saýlawçylaryň duşugy boldy. Duşugy Türkmenistanyň Matmulat Naky ýaşlar uramasynyň Ahal vilayet geňeşiniň bölüm müdiri Gulup açdy. Sonra dalaşgäriň analylan wekiline Matmulat Naky ýaşlar uramasynyň Wilayet Geňeşiniň başlygy Çennirova söz berildi. Ol iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgäriň zähmet ýoly bilen tanıştyryp, ony sagdan durmuş ýörelgilerini eýergen, hemmeler tarapyndan syýlanýan dogruçul adam hökmüne häsiýetlendirdi. Iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgär saýlawlaryň öňýärnäki maksatnamasynyň esas urulary bilen tanıştyrmadan ozal ýygnananlara bildiren ýokary anamlary üçin hoşallygyny beýan edip, hormatly prezidentimizden garaşdy beýtarap Türkmenistanyň halkara awraýny hasam belende galyrmagy, watanymyzyň ykdysadyýetini mundan beýlekde ösürmägi, halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan beýlegem ýokarlandyrmagy gönükdirilen siýasatyny dowam etdirjekdigini anandyrdy. Dalaşgär garaşsyzlyk ýyllaryna gadymy türkmen topragynyň tanalma derejede özgerenligini belläp, döwletimiziň we jemgyýetimiziň hukuk we demokratik esaslaryny pogtalandyrmak, kanun çykarjylyk ulgamyny kämilleşdirmek, döwlet maksatnamalaryny, şol sany ýakynna kabul edilen Türkmenistany geljek 30 ýylda durmuş ykdysadydan ösürmek milli maksatnamasyny durmuşa geçirmäge ýardam bergen, täze kanunlary kadalaşdyryş hukuk namalary işläp taýýarlamak hemde kabul etmek onuň işiniň ileri tutulýan ugurlary boljakdygyny ýytady. Milli ykdysadyýetimiziň esasy puduklarynyň hususan ýangıç energetika toplumynyň elektroenergetikanyň senagatyň owa senagat toplumynyň ulug we kommunikasiýalar ulgamynyň hemme taraplaryň ösürilmegine, şeýle hem watanymyzyň ykdysady taýdan güllep esmegine gönükdirilen milli hem halkara ähmiýetli ýeri taslamalaryň durmuşa geçirilmegine uly üns berilýär. Doşuň dowamyna iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgär ýygnanylan Saglyk Guraşy we bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş ýokary huner derejeli işgärler taýýarlamak, olary iş orunlary bilen öpçün etmek, ýurdumyzyň telekeçilerini höwetlendirmek möhüm taslamalary, şol sany Ahal vilayetiniň täze idare ediş merkeziniň taslamasyny durmuşa geçirmek baradaky sowallaryna jogap berdi. Gurbanow saýlawçylary netijeli duşugy üçin hoşallygyny beýan edip, bildirilen ýokary anamy ödemek üçin ähli taýýarlar etjekdigini anandyrdy. Sonra duşuň dowamyna çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän beýik özgertmeleriň taryhy ähmiýeti barada söhbet açdylar hemde dalaşgary öňde boljak prezident saýlawyna üstünlük arzu etdiler. Günüň ikinji ýarmynda bu ýerde ýurdumyzyň Demirgazyk Sewitinden raýatlyň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärligi hödürlenen Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Daşoğlu vilayetiniň Türkmenbaşy etrap komitetiniň başlygy Maksat Ödeşew bilen saýlawçylaryň duşugy boldy. Akbuğday etrafynyň 14-nji orta mektebiniň muallimi Maşadow duşugy açyp, dalaşgäriň analylan wekiline Daşoğlu vilayetiniň Gurban Sultan Ejady Naky etrafynyň kärdeşleri arkalaşyklarynyň birleşiginiň başlygy Amangelliýew söz berdi. Ol saýlawçylary Ödeşewiň zähmet ýoly bilen tanıştyryp, ony ýokary ahlak häsiýetli hemde uly awraýdan hormatdan peýdalanýan jogapkärçilikli partiýa işgär hökmüne häsiýetlendirdi.
Sonra iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgär jogapkärçilikli wezipe dalaşgärligi hödürlänlikleri üçin ýygnananlara hoşallyk bildirip, saýlawlaryň öňýänäki maksatnamasynyň esas urlaryny beýan etdi hemde adamlar baradaky alada halkymyzyň ruwaçlygyny ýokarlandyrmak bilen beýlekde döwlet siýasatiniň iler tutulýan ugry bolmagyna galjakdygyny notady. Çykyşda türkmen halkynyň häzirki we geljeki nesilleriniň bähwidine ýordamynyň ägir turu ykdysady we tebi kuwwatyny durmuşa geçirmäge ýardam berjek birneçe wezipeler beýan edildi. Dalaşgär ýygnananlara saýlawlaryň öňýänäki maksatnamasynyň esas urlary barada aýdyp, başlanan döwlet maksatnamalaryň şol sany Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň milli maksatnamasynyň çeklerini ýordamynyň ykdysady kuwwatyny pogtalandyrmagyň we esasy pudoklary ösürmegiň meselelerini aýratyn üns berilejekdigini bellädi. Ödeşip saýlawçylaryň owalary özgörtmek, ilaty ýaşaýyş jaýlary bilen öpçün etmek, sewitlerde ýürütüleşdirilen kärhanalaryň ulgamyny ösürmek we täze iş orunlaryna döretmek baradaky suwallaryna jogap berip, saýlawlaryň öňýänäki maksatnamasynyň käbir urlaryny has aýdyn beýan etdi. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini we ruwaçlygyny mundan beýlekde ýokarlandyrmak, owa hyjylygyny özgörtmek, çymal ferişdelerinden rejeli peýdalanmak, ýangaç energetika, ulug himiýa, dokma, owa hyjylyk pudoklarynyň we milli ykdysadyň beýlek pudoklarynyň önemçilik kuwwatlyklaryny artyrmak amala aşyryjak işleň iler tutulýan urlarynyň hataryny görkezildi. Şeýlekem alam bilim, medeniýet, saglyk goraşýaly, durmuş ähmiýetli ulgamlary ösürmegiň mümkinçilikleri barada gurrun edildi. Ödeşif netijeli dowuşy üçin taýlawçylara hoşallygyny bildirip, Mehriban halkymyzyň bagtyýarlygynyň, ruwaçlygynyň, watanymyzyň ykdysady kuwwatyny we halkara awraýyny mundan beýlekde ýokarlandyrmagyň bähwidine, ähli bilimini we tejribesini gaýgyrmajakdygyny ananlardy. Sonra duşuň dowamyna çykyş edenler, hormatly prezidentimiň parasatly başdanlygyna watanymyzyň ykdysadydan güllep esmegine gönükdirilen milli we halkara ähmiýetli iri taslamalar barada gurrun etdiler hemde dalaşýary öňde boljak prezident saýlawyna üstünlük arzu etdiler. Türkmenbaşydaky Nebi Tagaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň medeniýet sport merkezine Türkmenistanyň prezidenti wezipesine ýordamynyň Agrar partiýasynyň dalaşgärligi hödürlenen Mara vilayatynyň häkiminiň orunbasary Agajan Bekmuratow bilen saýlawçylaryň duşugy boldy. Türkmenbaşy şäheriniň medeniýet bölüminiň müdiriniň orunbasary Sapar Galyjew duşugy açyp dalaşgäriň ananlaryň wekiline Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň Mara vilayat bölüminiň başlygynyň orunbasary Bäşin söz berdi. Ol gün watar tewitiň saýlawçylaryny iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgäriň zähmet ýol bilen tanıştyrdy. Bekmuratow jemgyýetçilik guramalaryna ýerine ýetirji häkimiýetiň ýerli idaralaryna iş tejribesi bolan, jemgyýetçilik işlerini işçen gatnaşýan, ýokary ahlak häsiýetli, gojurly başlangyçlar bilen çykyş edýän hemde jogapkärçilikli ýol başy hökmüne häsiýetlendirildi. Munyň özi Bekmuratowyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 4-nji we 5-nji çağrylşynyň deputatlygyna saýlanylmagyna esas boldy. Sonra saýlawçylaryň öňüne Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgäriň özi çykyş etdi. Milli liderimiziň ýygydarly taýlaalary netijesinde gysga döwür içinde ýordamynyň ykdysadyetiniň pogtalandyrylanyny, ähli ulgamlarda uly üstünlikler gazanylanyny hemde halkara awraýynyň hasam belende galyrlanyny bellendi. Her bir adamyň we jemgyýetiň umuman bähwitlerine laýyk gelýän we häzirki döwürde amala aşyrylýan köp urly maksatnamalar, giňerimli özgörtmeler bilen beýlekde dowam etdirler. Bekmuratow saýlawlaryň öňýänäki maksatnamasynyň esas urlaryny beýan etmek bilen milli ykdysadyety çaltlandyrylan diversifikasiýa ýol bilen ösürmek boýunça işleň çäklerini binýatlaýyn pudoklar bilen bir hatarda owa hyjylygyny ösürmege aýratyn ähmiýet beriljekdigini notady. Ýurdumyzda azyk bolçylygyny öpçün etmek maksady bilen topraklaryň hasyl berjiligini ýokarlandyrmak, dürli owa hyjylyk ekinleriniň bol hasylyny almak boýunça maksady gönükdirilen çäreler amala aşyrlar. Dalaşgäriň çykyşynda ýurdumyzyň şäherlerini owalar sewitlerini mundan beýlekde awadanlaşdyrmak, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerine hasam gowlandyrmak meselelerini aýratyn üns berildi. Bekmuratow saýlawçylaryň daşary ýurtlary awraýly guramalar bilen halkara hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmak, halk hojalygy toplumynyň esasy pudoklaryny ösürmek, ýaş nesli pederlerimiziň ahlak kymmatlyklaryna sarpa goýmak ruhyny terbiyelemek baradaky suwallaryna jogap berip, iň ýokary döwlet wezipesine saýlanan ýagdaýyna täze taryhy ýamyň belent maksatlaryna ýetmek üçin güýjüni gaýgyrman tutan ýerle zähmet çekjekdigini ananyrdy. Sonra duşuň dowamyna çykyş edenler, häzirki döwürde arkada prezidentimiziň taýsy taýlasy bilen döwlet adam düşündirdiýen şygar bilen amala aşyrylýan durmuş ugurly siýasatyň ähmiýeti barada gurrun etdiler. Şeýlekem dalaşgary öňde boljak prezident taýlawlaryny üstünlük arzu etdiler.
Sonra bu yerde günün ikinci yarımında Türkmenistan'ın prezidenti wezipesine yurdumyzyň Senagaçylar we Telekaçylar partiyasyndan dalaşgarlygy hödürlenen Güýpaly Guruluşy Hojalyk Jemgyýetiniň ýol başçysy Baba Murat Meredow bilen saýlawçylaryň duşugy boldy. Türkmenistanyň Matmuladynaky ýaşlar guramasynyň Türkmenbaş şäher geňeşiniň başlygy Baýhanow duşugy açyp, dalaşgaryň analan wekiline Balqanawa şäheriniň durmuş maksatly hyzmat edişme döwrliginiň esas hünärmeni Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekaçylar partiýasynyň we birleşmesiniň işçiň agdaty Hojaýew söz berdi. Analan wekil ýyglananlar watanymyza we halkymyza Güýpaly, dogruçul we jogapkärçilikli adam hökmünde tanalýan Meredowyň zähmet ýoly hemde şahsy we işgürlük häsiýetleri bilen tanıştyrdy. Soňra iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgary söz berildi. Ol saýlawçylary saýlawlaryň öňýärnäki maksatnamaty bilen tanıştyrdy. Milli iqtisadiýety mundan beýlekde diversifikasyýalaşdyrmak, onuň ähli pudoklaryny hemme taraplaryny ösürmek, şeýle hem bazar gatnaşyklar şertlerini ýordamydan kiçik we orta telekaçylygyny gollamak bu maksatnamaň esasy ugurlardyr. Hususy bölegi ösürmek maksady bilen ýordamydan telekaçylaryny maliýeleşdirmekde hemme taraplaryny gollaw berler. Ýeňillikli garzylar almak, salgatlar azaltmak, täze senagat we jemgyýetçilik desgalan gurulşyny dünýäde öňde barjy tehnologiýalar we enjamlar ulanmak üçin şertler dörediler. Şunuň bilen bir hatarda möhüm durmuş ulgamlarynyň bilimiň, sağlyk goraýşyň we medeniýetiň ösürilmegine aýratyn ünsürler. Durmuş ugurly siýasatyň çäklerini ýaşaýyş jaýlarynyň, mekdepleriň, çağlar barlarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň, sağlyk öýleriniň, şipahanalaryň, sagaldaş merkezleriniň beýleki möhüm desgalan gurulşygy dowam etdirler. Döwrewap şäher düzümini ösürmek bilen birlikde owalarda ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmaga uly ähmiýet berler. Dalaşgar daşar siýasatyň esasy ugurlary barada aýdyp, Türkmen tarapynyň başyny başlany we üstünlikli amal aşyrýan möhüm tatlamalary, şol sanda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gady geçirjetiniň gurulşy boýunça tatlama aýratyn orun degişli bolar. Meredow iň ýokary döwlet wezipesine saýlanan halatyny milli liderimiziň başyny başlan, mehriban halkymyzyň abadan parahatçylykly durmuşyna gönükdirilen düýpli özgertmeleri dowam etdirjekdigini aýtdy. Döwlet başçyny wezipesine dalaşgar duşugy gatnaşyjylaryň sowallaryna jogap berip, öz işine milli demokratiýanyň esasy ýörelgilerini, jemgyýetimiziň betegiligine hemde mehriban halkymyzyň ruhy medeni hymmatlyklaryna daýanjakdygyny bellädi. Ýurdumyzyň vilayatlarinyň, hususan döwlet tebigy baýlyklaryň iň iri känlerine eýe bolan, gelçe uly gün watar sebitiň ösürilmegine aýratyn üns beriljekdigi bellenildi. Baba Murat Meredow bildiren gyzyklanmalary üçin saýlawçylara hoşallyk sözlerini aýdyp, beýtarap Türkmenistanyň halkara awraýynyň hasam belende galmagynyň bähwedine güýjüne ýaman zähmet çekjekdigini ananyrdy. Sonra duşuň dowamyna çykyş edenler döwletimiziň we jemgyýetimiziň iň ýokary gymmatlygy hökmüne elan edilen her bir raýatyň bagtyar durmuşyny öpçün etmek, watanymyzyň güllä ösüşini öpçün etmegiň garawdygyny noktadylar hemde dalaşgary öňde boljak prezident saýlawyny üstünlük arzu etdiler. Şugun saanly ulgam arkaly Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda her ýyl geçirilýän syýasy geňeşmeleň nowatdaky tapgyry başlandy. Wekiliýetleri Türkmenistanyň Daşary işler ministri we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretarinyň Günorta we Merkezi Aziýa işleri boýunça kömekçisi Donald Lu ýol başçylyk etdiler. Duşugy iki ýurduň ugrdaş ministrlikläriniň we puduk idaralarynyň ýol başçylary şeýle wekillerim gatnaşdylar. Çıkışlan hemde aralyk maslahatlaşmadan başyny ikinji nowatdaky iki taraplaryny özara hereketlen derwäs ugurlaryna seredildi. Bellenşeýär Türkmenistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlary häzirki zaman halkara siýasatynyň möhüm meselelerini ençemesi babatyny umumy ýürürleri hem çemireşmeleri eýerýärdir. Ýurtlaryň ikisemi iri halkara guramalynyň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň şäherlerini ysnyşykly hyzmatdaşlyk saklaýarlar. Taraplar durnukly üç maksatlarynyň ilerledilmegi, global hökümleri, terrorçylygy, ekstremizmi, neşe teristleriniň beýik kanun dolanşygyna garşy görüşmek ýaly derwäs meseleleri babatyna çemireşmeleriniň umumy uluny tasdiqladylar. Geňeşmeleň şäherlerine adam ölçüleriniň meseleleri aralyk maslahatlaşyldy. Hususan adam hukuklarynyň gorawy we kepelenilmegi ulgamyny Türkmenistan tarapyndan alınıp barýan işlere syn berildi. Şu nukdaý nazardan bu urda Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky gatnaşyklaryny dowam etdirmek babatyna taýýarlyk bildirildi. Aralyk maslahatlaşmanyň şäherlerine iki tarapyň hyzmatdaşlygyň medeni insanperwer urunyň wajyplygyny taly we medeni bilim häsiýeti durly görnüşli şäherleriň geçirilmeginiň zerurlygy beýan edildi. Hormatly prezident bilen awadançylygyň röwşen gadamlar atly tädik tabanyň tanışdyryş dawrasynyň geçirilmegi dowam edýär. Şugun şeýle tanışdyryş dawrasy ýurdumyzyň neft gaz toplamyna geçirildi.
Bu da bara Türkmenistan'ın Neftkal toplumunun işgärlerinin hurmatly prezidenti bilen awadançylygyň rowşan gadamlaratly täze kitabanyň çapdan çykma münasibetli şatlygyny we ruhy bilenligini alamatlandyrdy. Belenşi ýaly hurmatly prezident bilen awadançylygyň rowşan gadamlaratly täze eseri il ýurt awadançylygy umumy adamzat gatnaşyklary dogrusyna giň işleýän söhbetçi. Täze neşri Türkmenistanyň daşary syýasy urna dünýä derejesinde alyp barýan başlanýyşlarynyň mazmunyny, ýurdumyzyň halkara arenasyna eýleýän urnuny, öňde goýan maksatlaryny hemme wezipelerini has aýdym düşünmäge ýardam edýär. Täze kitap gahrmanlar kydamynyň 2021-nji ýylyň dowamynda 2022-nji ýylyň başynda ýurdumyzyň durmuşyndaky hemde halkara derejedäki möhüm wakalar, taryhy seneler münasibetli sözden sözlerini, daşary ýurtlaryň habar beriş serişleriniň wekilleriniň sowallaryna jogaplaryny hem beýlek çykyşlaryny özünde jemleýär. Olurda hurmatly prezident bilen insan ýaşaýyşynyň dürli urur baradaky garaýyşlary öz beýan tapýar. Bütün dünya ähmiýetli meseleler köp tarapdan düýüp seljarlyp adamlaryň rowşan geljegine hyzmat etjek parasatly pikirleri öňe sürilýär. Dawra gatnaşyjylaryň belläp geçişleri ýaly awadançylyk adamlaryň hormatlap gelýän iň beýik ýörelgleriniň biridir. Çünki awadançylyk gülläp şuň esas şertleriniň biridir. Yer ýüzünde awadan durmuşyny berqarar bolmagy urna çykşy diýen watanymyzda durnukly ösüşiň ygtybarly ýoluna düşdi. Ýurdumyzda syýasat gatnaşyklarda oňyn bir taraply hukuk ýagdaýyndan gelip çykýan wezipelere esasanmak bilen sebitde durnukly ösüşi, hoşniýetli goňşulyk hem parahatçylygy puturlanmagy aýratyn ähmiýet berýär. Parahatçylyk we ösüş maksatlaryny gönükdirlerini tasdimlanan durmuşa geçirmegine ýygydylar gatnaşýar hemde oňyn teklipleri öňe sürýär. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşowy, Lewap, Marwur aýatlarynyň häkimliklerine, vilayet etraf şäher häkimlikleriniň, jogapkar işgärleriniň, vilayet derejesindäki idara kärhanalaryň ýolbaşlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekillerini hem beýleki degişli hünärmendlerin gatnaşmaklaryna bolan maslahatlarda hurmatly prezident bilen 28 fevralda sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýany jogapkarlyk wezipelerini durmuşa geçirmegiň ýollary barasynda giň işleýän gurrun edildi. Hemde wezipeler kefiýetlendi. Maslahatlarda milli liderimiziň vilayet häkimlikleri bilen olaň häzirki wagtda gyzgalaňly dowam edýän owy hoşuluk işleriniň alınıp barylýan ýerlerinden göni aratnaşa çykmagy Mehriban arkadamyzyň amala aşyrylýan işlere ýokary derejede ähmiýet berýäniniň subutnamasydyr. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda aýkynlara ida etmek gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görmek, o senat toplumunda häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegini üçetmek boýunça alınıp barylýan işler dogrusyna giň işleýän gurrun edildi. Owy hoşuluk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we owy hoşuluk senekalarynyň ýa-da kişine taýýarlanyşyna aýratyn seljerme berildi. Bu işleri ýokary hel derejesine ýerine ýetirmegiň güýdük buğdaya aýratyn kadrlara laýykly ida etmegiň, göýük bakçy ekinleriniň ekşine, bagyna halaryny oturtmagyň, ýazgy möhümine bir kimse taýýarlyk görmegiň, ýer almaň ekşini öz watyna geçirmegiň wezipeleri maslahatlarda giň dene ara alynyp maslahatlaşyldy. Bu işler halkyň arkadaşly zamanaty ýylynyň üstünlikleri we senmegini üpçüneder. O wilayatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirmeli işlere de aýratyn ünit çekildi. Munyň özi ykdysady özgertmelegiň üstünlikli durmuşa geçirmegine ýardam berer. Vilayatyň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen almatydan ýola goýmagyň ähmiýetine de uly ünserli. Munyň özi o senat toplumundaky özgertmelegiň rowaşlanyna ýardam berer. Şeýle hem maslahatlarda owluk gowy möhümine ykjam taýýarlyk görmegiň, hemde ony ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegiň wezipelerini de aýratyn ünserli. Belirli maksatnamalaryň berje edilşi, owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, elatyň durmuş derejesine ýokarlandyrmak boýunça işleň ýagdaý dogrusynda aýtmak bilen çykyş edenleri öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmegiň ýollaryny taýyk etdiler. Öňde durýan ähli wezipelerini berje edilmek üçin mümkinçilikler we şertler bardygy bellenildi. Maslahatlarda şu ýolun wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmegiň zerurdygyny ýene bir gedek ünit çekildi. Bu bolsa täze sepketlere tarap anamly etmäge mümkinçilik berer. Hormatly prezident bilen 28 fevralda sanly ulgam arkaly geçiren iş masadyna beren AK Partasy Daşowy welaýatynyň daýhanlary üçin ýer almasynyň ekşine badalga boldy. Hormatly prezident bilen ilaty özümizi önürleýän dürli göýük we bakça ýer almak hemde beýleki önümler bilen ygtybarly üpçün etmek baradaky öňde goýan wezipeleri Daşowy welaýatynyň daýhanlaryna has tijenip işlemeklige boş edýär.
Hormatly prezidentimizin tapşyryklaryndan görkezmelerinden gelip çykan wezipelerin öz wagtyna ýerine ýetirilmegi üçin ähli çäreler görýän Daşary vilayatynyň ekrançylary toprak howa şertlerine laýyklykda ýer almasynyň ekşinde tähelsede täwlügiň bolmalygy üçin alada bar edýärler. Burada olara gahrman arkadamyzyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren ösen kämil tehnikalary esasy dayanç bolup hyzmat edýär. Şu mewsime bir kemsiz taýýarlanylan dürli kysymly tehnikalaryň oğuzul gurallarynyň bökdönsiz işledilmegi üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Hormatly prezidentimiziň daýhallary baradaky bimeşür aladylary, kömek gollawlary vilayatda ýer alma ekşiniň öz wagtyna tamamlanmagyna, zerur bolan ähli agrotehnika çäreleriň dol berja edilmegine mümkinçilik berýär. Şu ýyly vilayatyň baby daýhallary bellenlen meýdanyna ýer almasynyň ekşini ýokary hil derejesinde geçirmekligi we ondan bereketli bol hasyl almaklygy gödegini tutýarlar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň özümiziň toprak howa şertlerimize laýyklykda ekilmeli ekilleriň öz wagtyna agrotehnikasynyň talaplaryna laýyklykda alınıp barylmagy barada görkezmelerini göwnüje durmuşa geçirilmegine mümkinçilik berýär. Vilayatyň daýhan birleşiklerine ýer almasyny ekmek üçin iň amatly ýerler bölünip berildi. Munyň özi ýer almasynyň bol hasyl bermegini üpçünedýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň ilkinji ýylynda milli liderimiň döredip berýän giň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanýan vilayatyň edermen baby daýhallary oğuzlyk önümleriň öndürilişini artdyrmakda hassa gaýratly zähmet çekýärler. Ekşiň ilkinji günündäki ruh welentlik vilayatda bu işi öz möhletine we ýokary hil derejesine geçirmek üçin ähli şertleriň döredilendigini suwd edýär. Vilayatda oğuzlyk ulgamyna işleriň härki gurulşy halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň täze zähmet ýeňişlerini beslenjekdigine anam döredýär. O bollar we olaryň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan idara kärhanlaryň işçi gullukçylary ýurdumyzda netije zähmet çekmäge döredilen şertler üçin mehriban arkadagymyza tüýsürekden alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Şun Paýtatymyzda hormatly prezident we Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlanyjy boýunça bagtyýarlyk baharynyň şekillendirişine oturnaky wasbatly halkara maslahaty we sergisi öz işine başlady. Ol halkara zenarlar gününe başlandy. Sewda Senat idarasyny gurulan bu forumda suratkeşliň zergerliň işleriniň amaly haşam sunutynyň önümleriniň sergisi ýaýbanlanyrly. Bu ýerde gurulan sergiň açylyş dawrasyna hökümet adary, ministrlikler we puduklyny duranyş idaralarynyň, jemgyçilik guramalarynň wekilleri we daşary ýurtlaryň Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, köpçüliklerini habar beriş serişleriniň wekilleri şeýlekem ýurdumyzyň medeniýet we sunugy işgärleri gatnaşdylar. Onu çıkışıdan hormatly prezident bilen ýyly döwlet haýaty netijesinde ýurdumyzyň zenarlaryny hem ösüp gelýän ýaş nesilläň öňüne döwürgä bilim almak, sadaşykly ösüş şolsany hüner almak we bagtyar durmuş üçin ähli derýär şertlerine döredilýän ýa-da şununla baglykda hormatly prezident bilen zenarlary ulaňa durmuş derejesine berkitmek, Türkmenistanyň konstitusiýasyna we umumy ikrar edilen halkara hukuk kaydalaryna laýykda gender deňligini üpçünetmek baradaky aladany döwlet siýasatynyň möhüm ury hükmüni kesitlendigini aýdyldy. Burada milli kanunçylygy kemilleşdirmek, eneligi we çağlygy gorumagy günükdirleriň maktatnamalary üstünlikli ýerine ýetirmek, köp çağly maşgallalara durmuş gollawyny bermek boýunça alınıp barlayan işleri munyň aýdyň beýanydyr. Bahar pasynyň esasy bedegi bolan gullar gurulan sergiň öz bolşy nyşany urly. Suratkeşleri öz işlerini ajaýyp hallaňy nagşlaryna, zenanlaňy zehininden duran keşlerde we zergerçilik önümlerini, gullüň şekillerini möhüm orun berýär. Misen we bürünçden taýýarlanan durly görnüşdäki gaplar, küýden we farfor önümleriň bedegleri, ösümlik dünýäsine bagşlanan kompozisiýalary bu ýerde gurulan şäre öz bolşy öwüşgün çaýdy. Ýurdumyň vilayatlarynyň wekilleri küýde önümlerini çeper hallary we haly önümlerini görkezdiler. Milli libasyň we beýleki serişleriň öz bolşy bedeg aýratyny garym, serge gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Ýylyň halkyň arkadagy zamanata çygana bagşlanan işleri sergide aýratyn bölüm berildi. Milli medeniýetiň baý däpde sürlüň ruhuny ýurlan sergide bayramçylyk ýagdaý emele geldi. Senetçiler, halyçylar, dutar ustalary, ýaş suratkeşleri, heýkeltaraşlary, zergerleri öz ustatlyklaryny, ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Sergide görkezilýän gymmatlykllarda zenandara söýgü we hormat äşgär duýulýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň dörediji zenanlary milli ruhy ahlak gymmatlyklaryny goraýjylary bolan zähmet söýergelini aýdar. Olaňy duýgu dünýäsi köp asarlaryň dowamynda sunugy saatlaryny täze döredijilik gözleglerini ruhlandyrypdyr. Diyarımdan gelinleri döwletimizin we jemgyýetimizin işine işen gatnaşýardyr. Olary döwlet häkimet we duranyş idaralaryna, ykdysadyň ähli puduklaryna deň derejede zähmet çekýärdir. Telekeçilik we jemgyýetçilik işlerini alyp barýardyr.
Yurdumyň dinanlary hormatly prezidentligiň başlanýy boýunça durmuşa geçirilýän özgörtmelere munasyp goşant goşýardyr. Döwlet Medeniyet Merkezining mukammal köşgünüň Döwlet Simfonika Orkestriniň çykyşy dabara bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Meşhur estrada aýdymçylary medeniyet we sanat saatlara tanıp toparlary öz çykyşlaryny mehriban dinanlara bagşladylar. Öz boşly bayramçylyk şärefi hormatly prezidentligiň dinanlar baradaky ýergensiz aralaryny öz boşly hoşallygy öwrüli. Sergide dinanlara goýulýan hormatyň uludygy, kuwatly ruhy mazmun jemlenýär. Ol belent raýatlylygy we watançylygy terbiýemekde uly ähmiýete eýdir. Bu bolsa sergide öz beýan tapdy. Bayramçylyk şäherine raýatlamadan ruhy bilen gatnaşmagy halkymyň meýdemede agdybyrlygyny, bütünlüğüni alamatlanýar. Sergi dörjülükde täze gatnaşyklaryň açylmagyna da giň mümkinçiligi dörediýär. Bu şäher türkmen halkynyň belent ansanperwer maksatlary ıgrarlydygyny, oňa parahatçylygy, hoşniýetli goňşulygy hemde ählimumy awadançylygyň gorwaşlygyň behidine netijeli gatnaşyk etmäge tarap ýygydarly ymtylmalaryny alamatlanýar. Türkmenistanyň parahatçylyk we dörjülük ýörelgesini üýtgüsiz ıgrarlydygyny aýdym görkezýär. Halkymyzyň ruhy hemde demokratik tejribesini, milli bütünlügi we jewsigi alamatlanýan şäher işin häsiýet mahsus boldy. Watanymyzda dünýäniň ösen döwletleriniň derejesine çykarmagy gönükdirilen giň gyrmly maksatnamalary we özgörtmeleri üstünlikle amal aşyrýar. Üseni iqtisadiyyati kemil siyasi ulgamalaryny demokratik hukuk dünýä döwletimiziň biniyadyny barha berkidýär. Milli liderimiziň ýol başçylygyny durmuşa geçirilýän üstünlikli siyasat netijesinde ýurdumyzda adamlaryň bagtyar we awadan durmuş üçin hemme şertler döredildi. Hormatly prezident bilen özgörtmeleriniň esasy maksady berqarar watanymyzyň syýasy, ykdysady, medeni biniyadyny putrandyrmagy, ýurdumyzyň täze berentliklere ýetmegine gönükdirildi. Biziň döwletimiz dünýä döwletleri halkara we sewit guramalary bilen parahatçylygyň we alalaşygyň putrandyrmagy üçin tagalar birleşdirýär. Özara düşünşmäge hemde ananşmagy esaslanýan gatnaşyklary ýoly goýýar. Bu sergi Türkmenistanyň hemme taraplaryna sadaşykly ösýän, bagtly çağrym we beýik maksatlaryny hasyl bolýan diýary, parahatçylygy we dostlugy ıgrarly döwlet hökmüni adawraýynyň barha artýanyny aýdym görkezýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň mehrem dinanlarynyň hökümet idaralaryna, döwlet ömürlerine jogapkärlik wezipeleri eýelip, halk hojalygynyň köp puduklaryny netijeli zähmet çekýänliklerini, hemem ýurdumyzda ýaýbanganylaryny giň möçürli özgörtmeleň durmuşa geçirmegine munasyp goşant goşýanlyklaryny aýratyn bellemeli. Milli liderimiziň hemme taraplaryny aladaty netijesinde ýurdumyzyň dinanlarynyň hemde ösüp gelýän ýaş nesliniň öňünde döwrüwa bilim almak, sadaşykly ösmek hünäre ýetip bolmak hemde bagtyar durmuş üçin ähli mümkinçilikler açylýar. Hormatly prezident bu aradany durmuş syýasatynyň möhüm uğurlarynyň bir hökmüne kesýetdi. Türkmen dinanlarynyň ajaýyplygy atyrlygyň dowamynda sunudy saatlaryny nusxawy eserler döretmäge ruhlandyrypdyr. Şahyrlar we ýazyjylar, sadanlar hemde suratkeşler gadymy döwürlerden bäri dinan mertebesini belem tutup olan gözelligini, ahlak pekligini, maşgala ojagyny, watanymyza bolan söýgüsiniň güýjüni wasp edipdirler. Şuňky neselleri şöhratly pederlerimiziň paýhasy sargıtlaryna eýerip, enelerine çuňur hormat goýmak däwini dowam etdirýärler. Hormatly prezident bilen taýyarlaty netijesinde aýal gylan zehinleriniň hemen başarnyklarynyň doly açylmagy üçin ýurdumyzda zerur şertler üpçünedilýär. Aýratynamy döwletimiz köp çağly maşgalalara köp taraplaryny goýlaw berýär. Hemem olaň ýaşaýyş durmuş şertlerini aýdygdarly gowranýar. Türkmen halky asyrlaryň dowamyna dinanlara hormat goýupdyr. Olary uly mertebe bildiripdir. Ruhlanyrjy güýje eýe bolan dinanlara paýhasly maslahatçy hemem wepar ýoldaş hökmüne sarpa goýulýar. Maşgalaň sütüni ahlak gözelliginiň nusgat hökmüne dinanlaryň gelin mertebesini belem tutmak Türkmen halkynyň ören gadymy döwürlerden göz başarýan hemde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne munasyp dowam etdirilýän ýörelgesi bolup durýar. Döwlet adam şeýnurdiýan şygardan uranyp gelýän kanun hukuklaryny hem behbetlerini goramak, olary döwlet tarapyndan ýeňillikler bermek, dürüjlükle zähmet çekmekleri we munasyp durmuşda ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler döretmek, ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyndaky orny ýokarlandyrmak jemgyýetimiziň ötüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Bayramçylyk sergisine bedegi veren ajaýyp udunlyk bilen her bir günümizde mahsusdyr. Oly berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezident tarapyndan amal aşyrylýan işleň üstünlikleri besenmek bilen berk baglanşyqdyr. Bu ara baglanşyk sergide aýdyň ýüze çykdy. Ýokary ruhlantygy besenen sergi watanymyzyň ähli wagtda ösüşlere tarap anamly barýanyny, hormatly prezident bilen beýik özgörtmeleriniň ruhaşyklary besenýäniň öz boşly beýany urly. Sergi 8 martda çenli dowam eder. Günüň ikinji ýarmyna bayramçylyk sergisiniň şäherlerini bu ýerde halkara maslahat geçirildi. Oňa sanly ulgamar qary daşary ýurtda wekilleri matnaşdylar.
Şekillenir sunutunda käderkideman türkmen xallarına heykel talaşlyk we küýdegärçilik sunutunda dinanlyk keşifini janlandyrmak, milli äheňler döretmek, käderkideman çeperetelerini döretmegiň uglary, şerekeme suratkeşler taýýarlamakda sunut mekdepleriniň orny ýaly, mowzuklary maslahatyň esasy meselelerini urly. Qadimi döwürden bäri şahyarlar, ýazyjylar, sadanlar we suratkeşleri ene taqdim etipdirler. Dinan gözelliginiň olaň maşgala gymmatlyklaryna hemde watana bolan göpalygynyň waspyny getiripdirler. Häzirki nesillere paýhasly pederlermeden göziýetlerini eýerip, dinandara bolan hormat ýörelgilerini dowam etdirýärler. Ýurdumyzda ajaýyp bahar bayramy halkara dinanlar güni ýagşy desulara laýykly geçirilýär. Hemem döwletimiziň dinandara bolan üns aradasynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Masada gatnaşyjylary ýokary bilim güýçleri derejesiniň öňen başlanýşlary öňe sürmek we giň dünýä garaýşyny häzirki döwrüň dinanlarynyň häsiýetli aýrytynlyklary bolup durýanyny belediler. Olaň döwlet silahlarına, ordenlara we medallara münasip bolýanlarynyň sany ýyl-ýyldan artýar. Milletiň ruhy ahlak gymmatlyklaryny saklamakda, sagdyn durmuş ýörelgilerini wagt etmekde, ýurdumyzyň geljegi bolan ýaş nesilleri watansöjlük ruhyny terbiýelemekde we sadaşlyk ösüşini üçin etmekde dinanlara möhüm orun degişidir. Bu forum çarşembe günü Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynda hemde şekilleniş sunuty muzeýinde, Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýinde 3 ugur boýunça dowam eder. Şolarda şekilleniş sunuty oňy milli mirasymyzy eýleýän orny we muzeý gymmatlyklary bilen baglanyşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşylar. Türkmenistanyň Denalar Birleşiginiň Merkezi Geňeş tarapyndan yglan edilen ýylyň denany beýatleşiginiň jemleriniň jemlenmegi bayramçylyk şäherleriniň üstüne ýetirdi. Hormat prezidentimiziň denallara goýan sarpatyna jogap etmek, denalaryň başarynyň we ukyny açyp görkezmek maksady bilen geçirilen beýatleşik ýokary ruh bilentligi betlendi. Ýurdumyzyň hem halkymyzyň öňünde gowandyrjy işleri bitirýän denalar 6 ugur boýunça beýatleşdiler. Häzirki döwürde Türkmenistanlylar üçin dörejilik babatda öýlerini ukyplaryny görkezmek we köp ugurly wekillerini ýüze çykarmak üçin giň mümkinçilikler açylýar. Müňýüliklaryň dowamyna denallar dünýäde özleriniň belen ruhy ahlak häsiýetleri, watana bolan söýgüsi, zähmet söýerligi, ruhy bilentligi bilen maşgala awadançylygyny hemde maşgala ojagyny wepalylyk bilen goraýjylar eli işleriniň ajaýyp ustadlary hökmünde şöhratlanypdyr. Türkmenistanyň aýalgylaryň ilmi, intellektual, dörejilik we ruhy mümkinçilikleriniň açylmagy üçin hemme mümkinçilikler döredildi. Beýatleşige gatnaşyjylar ýurdumyzy özgertmegiň, garaşly döwletimizi hemme tarapdan ösdürmekde uly ähmiýete ýedigini nyktap, hormatly prezidentimize ýadawsyz alada edýän üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde milli liderimize berkjan saglyk, halkymyzyň awadançylygyny hemde watanymyzyň gülläp ösmeginiň bähwidine alyp barýan ägirt uly işlerine täze üstünlikleri arzu etdiler. Şugun diyarımızın ähli kunjuklarına yerleşen mektebe çenli çağlar bağlarına terbiyelenyen gıycağaları halkara zenanlar günü münasibetli hormatly prezidentliğin adından pul soğutlarının qoğuşurluş davaraları bolly. Şahatlyk şoğuna ve senene davaraları soğuğu dalan gıycağalarının vatana hormatly prezidentliğin özleri vardaki aradalarına çeksiz şahatlığın öz boşlu beyanı urly. Bu çäreleri ýurdumyzyň ähli kunjuklarına giň germe eýe bolly. Bayramçylyk şäherleriniň ýokary ruhyny täwetmegi watanymyzda bagtyar çağlaryň hökm sürýänini görkezdi. Hormatly prezidentligiň ýerginside alad etmek bilen ýurdumyzda ýaşaýyşda möhüm ähmiýete eýe bolan çağlyk babatda ileri tutulýan ulary amalaşdyrmakda hemem ýaş nesliňe sadaşykly ösüş üçin zerur şertler döredildi. Türkmenistan Birleşen Milletler Uramasının çağan hukukları barda konvensiyasını tasdiqlap, tutuş dünya derecesini özü yaş raýatlarynyň ýaşaýyşynyň ýokary hili bolmagyny üçin etmek bilen bagly meselelere ören jogapkärligi çemereşýänini görkezip, häzirki wagtda döwletiň durmuşynda hemem işindäki bu wajib ähmiýetli urda ajaýyp üstünliklere eýe bolýar. Ýetilýän beren sepketler bayramçylyk şäherleriniň içinden erişargaç bolup geçdi. Bagtyar çağrı üçin hormatly prezidentliğe aýdylýan alkyşlary ýanglanan aýdymlary hoşallygyň senatyna urly. Merim oşýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne ýurdumyzyň gülläsmegine hemem özgertmeleri amalaşdyrmakda zenanlarymyzyň bitirýän uly hyzmatlaryny, watanymyza wepaly, sagdyn we ruhy bilen nesilleri terbiýelep ýetişdirýänliklaryny nazara alyp, şeýle hem ata-babalarymyzyň mehribany inelerimize we ýedi uýurumyza hormat goýmakda asly däplerini dowam etdirmek maksady bilen hemde halkara denanlar güni münasibetli
Hormatly prezident bu da degişli resmi nama gol çekdi. Şununla bağlykda eýetçiligiň görnüşine garamadan, ähli kärhanalarda, idaralarda we guramalarda işleýän aýal gyzlara, pensiýa we döwlet kömek puluna alýan aýal gyzlara, önümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we klinika ordinaturada okuyan aýal gyzlara, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň az bolmadyk möhletli okuwlarynyň diňleýiji aýal gyzlaryna talip gelňeýlere orta mekteplerde okuyan we mektebeçenlet şaýalary idaralaryna terbiýelenýän gyzlara Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan halkara zinalar güni münasibetli 60 manat möçürde pul sowgatlaryny her ýyly zinalar günüň öňü süýretinde dabaraly ýazyda goşulmak belenildi. Müňýyllyklaryň dowamynda zinalar dünýäde özleriniň belent ruhy ahlakiýatlary, watana burun söýgüsi, zähmet söýürligi, ruhy bilentligi bilen maşgala awadançylygyny hemde maşgala ojagyny weparlyk bilen goraýjylar, eli işleriniň ajaýyp ustatlary hökmünde şöhratlanypdyr. Milli liderimizin ýol başçylygyna durmuş geçirilýän üstünlikli siýasat netijesinde ýurdumyzda adamlaryň bagtyary we awadan durmuş üçin hemme şertler dördürildi. Ýeneleri hemem ululary hormat goýmagyň binýady maşgalaňy belent awraýanyň saklanmagyna aýratyny ähmiýet berýär. Häzir düýpli özgörtler döwründe bu däp özi munasyp dowamyna eýe boldy. Mektebe çenlet çağlary idaralaryna terbiýelenýän gyjaglara pul sowgatlaryna goşulmagy ähmiýetli çäreleriň biri boldy. Bu çärelere aýal gyzlara ägur tulaý döwlet derejesinde uly üns berilýäniň subutnamasyny görüldi. Hormatly adamlar, Nursa ýurdumyň raýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 1-nji martda saat 20-den 2-nji martda saat 23-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkan vilayatyny üýtgäpirýän bulutly howa günü ordan telde sekundda 94 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 6-11 gradus gündüzine 19-24 gradus kenariýa taraparyna 12-17 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny üýtgäpirýän bulutly howa günü ordan telde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 4-9 gradus gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Mar vilayatyny üýtgäpirýän bulutly howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Günü ordan telde sekundda 7-12 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 3-8 gradus gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny üýtgäpirýän bulutly howa bolup günü ordan telde sekundda 6-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 3-8 gradus gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Daşuw vilayatyny üýtgäpirýän bulutly howa günü ordan telde sekundda 5-10 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus eşeni maýl, gündüzine 12-17 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäpirýän bulutly howa günü ordan telde sekundda 8-10 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 5-7 gradus gündüzine 18-20 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edi watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyna nazar alyp, pasylyň aýratynlyklarına laýyklykda geýinmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozan böreşikleriniň hadydan 6 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hukuksyz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýeşerim, bulary berja etseňiz, ýylyň islerini pasynda öz saglyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunungan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşre ötenýär. Ähli ötüşleň ödeninde bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeňir. Hoşsa bolun, edi dileşerim.